Salam mehmanda oňlar, giçäşi edi dilleşler. Samany türtüň bolmay, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyna başlaýar. Bilşiňiz ýaly, bildirişde de biziň beýan edişimiz ýaly bugünkü biziň esasy temamyz gurrundaşlygymyz. Russiýa Federasiýasyndan Türkmenistan bilen malaşykly esasanam diktatoryň tarapdarlaryna, şoň ýal ýaglaryna ondan našaryn diňe bir diktatoryň tarapdarlaryna däl, umumyň halkyň hak, adalat, arassalyk, halallyk, erkinlik, eşeretli durmuş görüşini nähili ziýan berip bilýändigini subut edip özüni Türkmenistandan dürli siyasi behbitler hem ykdysady behbitler arayan güýçlere özüniň siyasi küntüçiligini, hyzmatgarlygyny hödürleýän kezzaplara, yalançylara garşam diýsen täsirli çykyşlar edýärdi YouTube'dan. Şoň üçin Azat İshakov ilki bilen Azat Türkmen ady bilen çykýan aktivistiň familiýasynyň adyny, kimdigini dogry ortağa çykaryp, onu paş etdiler. Soňra myzyna düşdiler, ýerini anyklamak üçin. Inni men özüm Azatdan geçen aýyň oktýabryň 19-ndan bäri hiç ýyl habaraly bilenmok. Çemen örede öz ödürlü sosial ulgamlarynaky sahypalaryna bildirişler edýär, maglumatlar edýär. Türkmenýe birleşiň toparyna hereket edýändiň üçin Azat İshakov şol toparyň ýolbaşçysy hökümine çemen öre Russiýa Federasiýasynyň degişli edaralaryna ýüz tutup Azatyň ýagdaýynyň anyklanmagy we halk köpçüligine bildirilmegi bilen baglanşykly resmi haty berendigini ýazdy we şo hata gelen jogabam öz sahypalaryna görkezdi. Şol hatyň nomery, senesi hemme zady belgisi bar. Şol hatyň degişli jogapkär ýolbaşçylara ýetirlendiňi barada. Inni bilýän bolsaňyz, belki käbiriňiz bilýäňiz, belki käbiriňiz bileňok. Şu biziň siyasi meydançamyzda taşary ýurtlardaky watandaşlaryň arasynda özüniň şugulçuluk, jansızlyk, haýynlyk hyzmatyny ýa şol uğurda özüniň ökdeligini ýene bir gezek subut edip öz haýynlyk, dönüklük, adam satmaklyk hyzmatyny hem diktatura hem şol ruwatyň özüne Türkmenistanyna öz behbidini gözleýän güýçlere hödürleýän bir näçe sany bir neme bar. Näme diýen? Bir watandaş diýsen watandaşam däl olar. Gepiň tümmekleri makka maşynlyk we şoň toguragyndakylar, şoň metbuat sekretarlary, zatlary şolar barda. Onuň inni Azatyň ýagdaýy bilen baglanşykly biz dürli maglumatlary ýygnamaga çalyşdyk. Inni Azatyň häzirki ýagdaýyny öwrenjek bolsaň, isteseň islemeseň bilgisayar ýagdaýda Azatyň öňkü ýagdaýlaryndan öwrenmeli bolýan. Inni Azat bu aktivistik işlerine nähili girdi, nähili başlady. Ondan bu aktivistik işleri döwründe Azat nähili sokuşluklary, nähili satışlyklary başyndan geçirdi. Häzirki Azatyň başyna gelen ýagdaý birinji ýagdaýmy? Ya ikinji ýagdaýmy, üçünji ýagdaýmy? Ýok. Mundan öňem sokuşluklar boldy. Onam häzir gurrun berer. Ýöne şuňky esasy biziň barmak basjak temamyz, ýerimiz şuň bilen baglanşykly. Şol Makka maşynyň sekretary
Ady belli Röwşen Kılıçew bir haýty dille urlaýandan belli däl. Bir zatlar samrap şol Azat İshakowyň dokument ýagdaýynyň düzüg dälligi sebäpli tutulanlygyny, saklananlygyny, başga bir günä ýa başga bir muň bilen baglanşykly bir näme sebäp ýa-da şo dokumenti düzüg bolman soň tutuldy. Şo sebäpli tutuldy, şoň üçin bu günäni biriniň üstüne yüklejek bolmaň diýen ýaly bir zat many çykardymy nämemi? Men gaty köp adamdan haýyş etdim, şu näme diýjek bolýar, şuň diline düşünýäniňiz baba bolsa diýip haýyş etdim. Şeýlerek many çykýany men diýe. Dogry manysyny bilýän baba bolsa gaýrat edip ýazsyn, düşünürsin. Gepiň tümmek geri näme üçin bular hiç zat ýokka, hiç zat intek belli dälke şular ýalyky bir düşündürüş vermek mecburiyetinde duydu özüni. Näme üçin özüni düşündürüş vermäge mecbur duydu. Şu gaty täzinde. Ýöneşdaýdan men açakladım. Röwşenay, sen nimede oturma, howsala düşüp oturma, mahkem ýaşaýanlyk senem howsala düşüp oturma. Berde azady satanlar satyp bilýäjek. Watandaşlar diňe sizden ibaratda, sizden başga da var. Ýöne siz birinji ýerde durýaňyz. Näme diýseňiz diýin. Sebäbi toba gelmeýän küntü bolanyňyz üçin syýasy jemgyýetçilik taýdan we hemme taýdan, finans taýdanam şeýle bolanyňyz üçin we azadyň janajan dosty orada siz yamanlyk edeniňiz üçin birinji ýerde siz durýaňyz. Sebäbi mehriban doganlar ýadyňyza düşýän bolsa, Rozgelle Çölüf ýagny Oraz ady bilen çykyş edýän aktivistimiz Moskwa aeroportuna saklananna şoňa zyan bermek üçin Makka maşennik elinden geleni etdi we şoň topary, şoň töweregindäkiler käbirleri azat aktivist därlip çykyş etdi. Oňa da men demejek. O temada men aýtjak öz garaşymy. Her hili at takyp çykdylar, ekstremistik gördüler, her zatdyk gördüler ýöne azada ýunkayan ähli günäleriniň aslynda öz günälerdigi Allahjan tarapyndan subut edildi. Öz gazançyklaryna, öz tuzaklaryna bular özleri düşdi. Inni şo taýda ýasatanam orada kömek getirilmeli bolanna, oradyň şo taýdaky ýagdaýy bilen ýygyderli ýagdaýda gyzyklanan, öz kartyna geçen pullary orada ýetiren ýa özü elinden geldiginden orada kömek eden şo taýda azat bardy. Makka maşennik we töweregindäkiler her zadyny, bütün organyny hödürläp gördüler. Ähli hyzmatyny hödürläp gördüler. Ähli usatlygyny hödürläp gördüler. Ýöne orada hiç hili şo taýda täsir edebilmediler. Russiýa Federasiýasynyň hökümeti ýa-da degişli edarasy wagtlaýynça şol syýasy goraw, halkara goraw hödürledi. Orada ýöne bu Makka maşennik we şoň tarapdarlary yeňip bilmejegini görüp, şoňa düşünüp, bular näme etdiler? Bular oradyň gylmalygyndan peýdalandylar. O edip orada özükdirip, orada sögdürip, oňam videosyny ýa ses ýazgyny alyp, şondan arda goşup inhamaňa şulara ýalak haýwat atdy, eýtdi, beýtdi diýip şahsy ýagdaýa getirdi. Ýagny Oraz Rossiýadan hiç hili gurrunsyz Makka maşenniň ölü ceset syýasy küntüň ardasy esasynda Russiýadan deport edildi. Inni
Orada şular ýalaky ýamanlygy eden. Indi pikir edip görüň, mehriban doganlar. Bu siyasi arenada her hil zatlar bolup geçýär. Günnelik durmuşda da bolup geçýär. Biri bilen jynyň jynkyrşman biler, sulhuň alışman biler. Ya aňyrdan gelýän bir ganna waňmadyr, ya bir başga bir düşünşmeliň wadyr. Näme bolsa bolsun, näme bolsa bolsun. Bular ýalyky meseleleri çözmek üçin edil mahkama şeýnik ýaly bir haramzada, bigaýrat, binamys ýurdaýanyň ikan tumaýak bolmagy gerek ýok. Bular adamlaň içi gara, ýüregi gara, ruha ýokmy hadýan? Bu adam ruhly nemere meňzenak bolar. Şoňa şoň töweregiň näkler. Sekretarym şeýle. Bir-birine meňzap dur töwereme bular. Bir-birine nädip tapdyr töwereme ýöne. Ine şu şaýka, şu şagallar topary. Azadyň ýyzyna düşdiler. Näçe wagtdan bäri azadyň yerini anyklajak bolup her zat aýdýana her zatdan hödürläp gördüler bular. Ýöne azat köp zady biziň bilen paýlaşmady. Köp hakykatlary biziň bilen paýlaşmady. Käbir hakykatlary paýlaşdy. Ol hakykatlar gaty öňkü döwürlerde, öňkü ýyllarda özüne garşy şu syýasy meýdançada edilen sokuşukluklardy. Ona mädir men aýtjak göne ilki bilen inni azat häzirki ýagdaýa nähili geldi diýlenne azat bilen baglanşykly iň köp maglumata eýe Çemen Öre Türkmenýe Birleşiň toparynyň ýol başçysy. Şoň saýypalaryna meselem Facebook'daky Türkmenýe Birleşiň toparynyň saýypasyna seretsen ýa Twitter'de ýa da biziň kanalymyzdaky azat bilen baglanşykly videolaryň aşagyna ýazan tesbirlerine seredende şo taýda Çemen Öreň berýän maglumaty şu şol mälik diýilýän student şoň üstü bilen azadyň nirdedigini yerini anyklamaga çalışdylar ýygyderli ýagdaýda diýip azat olar bilen ýygyderli ara gatnaşykdy. Ara gatnaşykda diýende salam edýärdi. Hemmeti bilen salam edýärdi. Makkyň sekretar Rowşanaý bilenem salam edýär, oň bilenem gatnaşygy bardy. Hemme kişi bilen azadyň gatnaşygy, gürrüňdeşligi, telefony, Telegram, WhatsApp hemmeti bardy. Şoň üçin azat özüni aslynda nişana hökümine açyk ýagdaýda hereket etdi. Azat. Aýdyrly ýöne azadyň istili, azadyň bolu bilişi şu. Şoň üçin azat şeýdip özüni tutturdy diýenler bar. Inni şu taýda şeýle bir ýagdaý bar mehriban doganlar. Şol Çemen Öreň biziň videolarymyzyň biriniň aşagyna ýazan tesbirini Azat İshakowyň sentýabr aýynda polis bilen 100% bolandygy aýdylýar. Inni men özüm Azat İshakow bilen iň soňky gezek 19-njy oktýabrda görüşdim. Men Azat İshakow bilen esasy gürleşýän zatla Türkmenim kanalynyň täze etaba geçennäki formaty bilen baglanşykly. Şo taýdaky gepleşikliň formatlary bolsun, gepleşikliň sahatlary, tanadyş videolary, zatlary, şular bilen baglanşykly Azat bilen biz pikir alşýardyk. Onuň käbir logotipler bolsun, käbir zatlarda Azatdan pikir alýardyk. Ya Azadyň özünden haýyş edýärdik Azadyň. Azadym özü gorluk berýärdi, kömek edýärdi. Şu taýýarlyk işlerine umuman studio işlerine, reklama, tanadyş zat işlerine Azat esas rol oýnaýardy. Muny gille oturmaga gerek ýok. Ýöne şular ýalyky biziň gatnaşygymyz bolsa-da eger sentýabrda Azat İshakow Russiýa Federasiýasyna ýeri anyklanyp polisiýa bilen 100% bolan bolsa, näme üçin bize şonu aýtmady? Maňa aýtmady, men töweregimdäki eňneşler aýtmady. Bilemok näme üçin. Ýöne Azadyň öz biziň gönýe aýlymlarymyza gatnaşanna aýdan zady we ýadyňyza düşýän bolsa, men öz problemalarymy aýdasym gelen ok kameralaryň öňünde. Beýlekiler şol sähel bir zat bolsa şonu uloldup siňegi pile öwürüp şonu reyting üçin, öz reklamasy üçin ulanýarlar.
O menem dogrumy aýtsamam birden şolara meň diýen ýaly bolaýmaýyn diýip aýdan mokşazatlary, meň maşgalama edilýän basyşlary, hüjümleri, özüme edilýän basyşlary, hüjümleri diýip şeýdip azat men bir kere gürleşemde azat şey diýdi. Inni sentýabrda azat tutulan bolsa, sentýabrda polisiýa bilen yüz bolan bolsa, Azat İskakow näme üçin şu ýagdaý bolýar? Bize aýdylmady. Halkdan näme üçin gizlendi? Halkdan ýa biz görmedikmi? Äle Moşor kanalyna çykdymy? Çıkan ol mene o kanala seredemok. Biziň töweremizdekilerem seredemok. Eger şo taýda çykan bolsa, göreniniz ba bolsa, gaýrat edip ýazyň aýdyň. Sentýabr aýyna Azat İskakowyň Russiýa Federasiýasyna polis bilen yüz bolanyny barada bir ýerde bir zat aýdyldymy? Şonu bilýän ma bolsa ýazsyn. Inni mundan soňky Azat hawa nähili Azat aktivistmi dälmi? Hawa Azat nähili bul işleň içine girdi? Azat näme etdi? Azady kimler nädip mundan öňem sokdy we satdy? Şo zatlar barada häzirini elimizdäki subutnamalara görä size maglumat berjek mehriban doganlar ýöne şu taýda bir sowaply iş we olam watandaşlarymyz bilen salamlaşmak. Şoň üçin aýplaşmaň, bir watandaşlar bilen salamlaşyp alaly. Azerbaýjandan biziň bir doganymyz hemişe bolşýaly, giderli ýagdaýda biziň bilen salamlaşýar. Salam aleýkum. Türkmen Türk gardaşlarym diýe. Salam gardaşym. Kemal Abraýew. Salam Türkmen halkym diýe. Sağça bol. Kemal Abraýew dogry sözlän adamyň dosty bolmaz diýe. Gata dogry. Aýla agşam RK beýleki dillerden Türk, Rus dillerinden Türkmen diline terjimeçi men diýýärdi. Diýmek ol filolog. Filolog bolsa bir adam bir dille bir arasa gürläp bilýändir, düşnükli, edebi. Bir kameraň öňüne geçen wagtyň bir haýsam bolsa bir halk seni doluy bir sana düşünür ýaly gürläp bolýandyr aýlaşa. Mene şu çykyş edýän adamdan köpüsiniň näme diýänini menem filolog. Men türkolog. Ýöne düşünüp bilenmok näme diýenlerini. Bolmasa türki diller zatlary, şolon gelip çykyşyny, zadyny bilýän, düşünýän. Ýöne bular ýalaky garym matym edip gürleýän adamlara men düşünüp bilenmok. Kelleleriniň işleýişi şolon düzüg dälligini görkezýär şol. İsse fiziki ýagdaýdan, isse haýsy psikologik nämeden alsaň al. Bir adamyň kellesi düzüg işlemeýän bolsa, şol düzüg gürläp bilenok. Bir topar dili, bir topar sözü beýdip bulaşdyryp oturan bolsa, şol adamyň kellesiniň saz dälligidir. Şol ilmi subutnamasy. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Ivan Grozny, Sağca bol, salam Döwlet Baýhan, watandaşlar salam. Reis kemelle häzir ýene bir nemeler bar. Birden Ali tatly pis tapar suwam pesi giçjaşy diýe gaty dogry. Aýla agşam alada şeýle hop awan ýar eken. Özü de bilýän eken. Yzyna awçylaryň bardygyny. Näme üçin telefonyň nirdeligini anyklaýan funksiýasyny öçürüp goýanokdy. Inni Azatyň özünden soraýmasak men näme diýin? Dogrusyny aýtsam. Meselem şol soňky gezek şol didar eýle beýle biziň Türkmenistana gitdik. Türkmenistana bardyk. Bize pul gerek. Hem pul kömek etmeli hem Türkmenistanyňky aktivistleriň maglumatlaryny bermeli.
Şolar bilen bire şo taýda göreşjek, görmüşün hamala. Onuň şolar bilen niýe men niýe yüzleşjek diýe. Telefonda ya ne meselem WhatsApp'da ya da Telegram'da zat diýe. Onuň men özüni düşünürdim. Eee, Sen idim adamlaň bir bärdäki mesele ol didar, pidar diýilýänler däl. Olar pyýada, orsçasy peşka. Peşka da däl olar. Olar şol bir gezek jynsy gatnaşykda ulanmak üçin satylýan nemeler bar, bir gezek ulanylýan zatlar. Şonça da şolaň gadyry ýok. Bu ullukan syýasy oýnyň içinde olaň şonça da gadyry gymmaty ýok. Olar oýnatky. Ýöne esasy şo taýdaky şol kezzaplygy, şo taýdaky şulan ýalňyşýan ýeri bular pula gylyp gyzyp ýalňyşýar. Ine Azat Isakowy öňkü ýyllarda sokandan ýalňyşýan ýeri pula gyzyp ýalňyşýar. Özüni tora düşürýär. Hakyky özüniň kimdigini pula alanyp görkezýär aslında. Bular pul bolanda bular Allah'na miyattan çıkarya, arnamsa miyattan çıkarya, özünem yitirýär. Şeýdip bular ele düşýär. Şoň üçin onuň şol adamlaryň şo taýdaky kezzaplygynyň üstüni açandan soň häzir bolýdym. Sebäbi bul oýun gaty uly oýun. Bul oýunyň içinde bizden başga hemme kişi bar. Bir ýüpüň ucunu tutsaň bir hojaýynyň eline, bir hojaýynyň o gurjak oýununa bir gurjak oýna diýen adam bar, ýekeje el we bir toparam ýüp bar, edil şolar ýaly. Onuň kimiň kimdigini, kimiň nirde näme üçin haýsy wezipe, kime haýsy rol berildi? Watançylyk üçin näl, satançylyk üçin. Halky allamak, halky güýmemek üçin üçünji diktatorlygyň bähbidine. Şu zatlaryň hemmesiniň üstü açyljakdy. Azat diýdim, sen bu etjek bolýan zadyň gaty uly diýdim bir neme. Zarwa. Diktatorlygyň daşynda Türkmenistanda bähbidi bolan başga güýçler üçin hem diýdim, bu gaty uly neme. Zarwa. Eger sen diýdim bular ýalaky bir zadyň üstüni açsaň, aňyrsam açylyp gitse, ýene başga watandaşlaram üstüne goşup gitse diýdim, külpeýe kun bolýar. Bular diýdim oňa ruhsat bermez. Bular şu oýunlary etmek üçin gaty köp pul ýatyrdylar. Gaty köp pul goýdular. Maýy goýdular. Näçe etseler şoň ögözüni gaýtargysyny alar diýen arzu bilen. Bu adamlar diýdim saňa muny etdirmez Azat. Şoň üçin diýdim näçe gowy edip oýlan diýdim, ýok dedi. We şeýdip açyk hereket etdi. Ine açyk hereket etmeginiň hem açaçan hereket etmeginiň hem netijesi şu boldy. Tesbirlere dowam edip soň men satylşyklara geçjek. Aýyplaşmadan hiç kim Watanogly. Salam döwlet agam, salam mehriban ýerleşler. Azat Isakowy Rowşanay gowulýa. On ilki video süjetlerini internetten tapyp çykardy. Näme sebäpden çykardyka? Ramazan Cuma. Risk salam. Tajol. Azerbaycanlı kardeşimiz Rusya Diktatura Federasiyası diye Watanogly ot bolmadyk ýerden näme üçin tüsse çykýar diye. Gaty dogry. Diýmek, Makky doňuzyň sekretary Rowşanay muň tutulanyny ýa-da oňa bir zat bolanyny bilýändir. Halkym hazynam, baýlygym. Nusoýgala salam diýe. RK gürleşini zamykanya wa ýa-da lenta tersaýlaýar diýe. Nusoýgala sag bol.
İstanbul ýene bolsun. Salam hemmelere Döwlet Baýhan gaharyň gelýä dogry haklysyň ýöne dil hakynda ýalňyş gepledin. Şu wagt islenlik dilinde gepläp bilerler haklary we dilini ýazgarmaly däl. İstanbul ýene bolsun. Sen näme ýip bitçäň bilenmok. Men aýdan sözümi ýene bir gezek gürleýän. Bir dille gürleýän wagtyň, haýsy dille gürleseň gürle meni gyzyklandyr. Onu haýsy diline gürleýäniň. Bir dille gürle, arassa gürle. Bu telim dilin sözünü garym gatym edip bozýaňyz bir dilli däl, bir topar dilin namysyny maskalaýaňyz. Bu şo dillere, şo dilleri döreden adamlara, şo dilleri ulanyan halklara hormatsyzlyk, sarpasızlyk. Halkyň öňüne çykýan adam, halkyň öňüne gürleýän adam bir dille haýsy halka ýüzlenýän bolsa, kime ýüzlenýän bolsa, şoň dilinde arassa gürlemeli. Garym gatym etmeliler. Aktivist boljak bolýan, bir syýasy rolle özüni görkezjek bolýan adam ilki bilen öz ene dilini bilmeli. Ene dilini bilmän öz halkyny, watanyny söýüp bolanok. Adam bolup bolanok ene dil. Näme üçin ene dilliliýe? Ene dil ol seni ruhy hazyna, medeni, sunwat bütün hazynalara baglayan ýeketek açar, ýeketek kabel, ýeketek symşol, saka. Sen ondan üzüňe nädip sen türkmen boljak? Öz ene dilini bilmeseň, ýa ors öz ene dilini bilmese nädip ors bolsun? Nädip orsun kimdigine, nämedigine, nähili baýlygyna, sunwatyna zadyna düşünsin. Ya özüň ya owanyň, peştunyň ya İranyň ya şoňa meňdeşiň. Sen gepe düşünmedin. Nusoýgala azat özüne ulurak baha berýär, sada gelýär. Dogry bolup biler. Häzir mikrofon dolanlar. Gysagalarak geçip men azady öň nädip kim nirde nädip satdy şo zatlary aýdaýyn, ondan soň arkaýyn neme delin. Tesvirde pikir alşalyň, tesvirler bilen. Aýly agşam sarkazm äheňde aýtdym. Kim şoňa terjime etdirýär kadip. Filology goşadyrnaňa aldym. Gaty dogry ýöne bular ýalaky ýagdaýlar diňe günnäwar ýurtlaryna, ýakyn günnäwar ýurtlaryna däl. Bular ýalaky ýagdaýlar men özüm meselem Şwesiýada şeýle bir ýagdaý başdan geçirdim. Şwesiýaň migrasiýa gullugyna baryp gürleşmeli bolanda men diýdim türkmen diline gürlejek, türkmen diline gürleşek, gürrüňdeşik türkmen diline geçirilsin. Türkmenistanyň türkmen diline. Sebäbi o taýda Arak türkmenleri bar. Olaram özüne türkmenliýe, olaram öz gürleýän diline, olaram türkmen dilliýe. Onuň İran türkmen tehradan ba, olaram özüne türkmen dilinde diýe. Owganstanyň Demirgazyndan baran türkmenleri bar, olaram öz gürleşini türkmen dili diýe. Ýöne bütün dünýäde ikrar edilen, resmi taýdan kabul edilen dil Türkmenistanyň ulanýan türkmen dili. Men diýdim şol dilli. Eger şo dille bolmajak bolsa, onda maňa diýdim, edil ene dilim ýaly gowy bilýän ikinji dilim ma diýdim. Türk dili. Türk diline diýdim maňa adam getirin. Ýöne türk diline ýan gaýdyşyň ýaly dil maç getireňizde de Türkiýeli bolsun diýdim. Türkiýeli. Meselem Irakly bir boskun, Siriýaly ya şo taýdaky azlyklardan baran ya Türkiýedäki azlyklardan baryp men türkçe bilýän diýen adamlar bar. Bilenok türkçe aslında. Şolar ýaly bolmasyn diýip men öňünden haýyş etdim şu ýagdaýlary bilemsoň aýla agşam. Onda da yok diýdiler, problema yok diýdiler. Ondan bir adamy tapdylar, telefonu berdiler, gürleşýän bilen diýdiler. Ay salam diýip gürleşýän türk diline gaterbet aksent bar. Şiwa arasda gürläbilenok.
menem soňky Türkiýe Döwlet Teleradio guramasyndan aýrylamdan soň meňem türkçe gürleşimde gaty erbet aksent meýdana geldi. Antalya kemara baryp owada ýaşamyň owallyň dili biradazyk türkmensanyň diline ýakyn bolan soň şol çarwalaň diline şolara ýakyn gürlemek bir hili meň şähtim açýardy. Şoň üçin şolara öýkenip zat edip şeýdip resmi dillen birazjyk Türkiýedäki resmi dillen uzaklaşypdyk. Ondan Türkiýe Döwlet Teleradio guramasynda da dürli owalarda sebitlerde bolamyşsoň aksende görä, gürleýişi, ýüz keşmine görä çaklap bolýar kimiň niredenligini. Ondan gürleşinden men Türkiýe şol gün orta günnogor şo taraplardan bir ýerde deňden aňdym. Gardaş diýdim, sen aýplaşma ýöne diýdim. Häzir men saňa diýdim, bir sözlem gurup berjek. Şu sözlemi diýdim maňa sen diýdim düşünür näme diýjek bolýanymy türkçe. Şonu diýdim düşünür. Ondan men sen diýdim terjimeçi hökümine kabul edip men diýdim ondan söhbetleş telefonna basýan telefonyň mikrofonuny açýan garşyňdaky komissar bilen gürleşýän olam saňa terjime edýär. Şol telefondan diňlän zady. Ondan şular ýalaky şeý dip gürleşip dur. Ondan bir aňyrdan ors geldi. Men diýdi kömek edip bileýin şu işleýär eken orsça bilýär. Orsça gürleşden diýdi men saňa kömek edeýin diýdi. Men aýtdym. Men diýdim birinji dilim türkmen dili. Türkmenistanyň türkmen dili. İkinji dilim men türkçe. Şolar bolmadyk ýagdaýynda, inni bolmady diýende diýdim ondan orsça. Ýöne diýdim türkçe variant bara. İti dökün. Men diýdim türkçe bolajak. Täze men türk dilim universitetlerde okudum, Döwlet Teleradio guramasyny işledim. Men türk dilim ors dilimden has gowy. O bolýa diýdi, ýöne siz häzir näme etjek bolýaňyz telefonda? Men aýtdym, birini bagladylar maňa, türkçe bilýär diýip, şu terjimeçi diýip. Şonu diýdim, synaýan häzir hakykatdan bilen okmy? Siz nerden bilýäňiz? Men diýdim, Türkiýede jurnalist. Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasynda işledim. Men özüm hem dil maşlyk etdim. Terjimeçi bolup işledim. Şoň üçin nähili sokuşluklyň bolýanlygyny bilýän. Men Türkmenistanyň diýä aýbala diýä orsça da bilýär, bala atstadyň getirdi, atstadyň kopýasyny alýar. Maňa derrew notarius näme berýär eline. Şahadatnama şu dil maşlyk. Aslında o bilen ok yeterli derecede. Yeterlik derecede. Gepin tümmeker. Şolar ýaly boldy. Ondan men bir sözlem gurup berdim. Şu sözlem diýdim, bir maňa düşünür, näme diýjek bolýan diýdim on. Düşünürip bilmedi telefonnaky. Menem sadece bolýdym, ýap telefon diýdim. O ors dur. Näme boldy diýdi? O diýdim, baglanan adamy diýdim, bilen ok diýdim türkçe. Nerden bilýäňiz? Menem düşünürdim ýagdaý. Olam oturun komissara düşünürdi. Şu Şiwesiýan migrasiýa gullugynyň komissaryny bir zenan aýal diýip olam nemetdi. Ýöne olar gaty artykmaç gaharlanan ok zat eden ok. Başga bir ýurtda bolsa belki gaharlanardy. Saňa näme? Biz nähili işlänimizden zat diýilerdi, olar ýazat ýok. Bolýana diýdi. Siz häzir garaşyň diýdi. Size Türkiýeli birini tapaly diýdi. Onuň bir ýaşulyny tapdylar. Bulam hormatly dinjalşdaky türk dili edebiýaty muallimy, hakyky dili bilýän adam. Gürleşdim eýäm gürläp başlandan, salamlaşyşyndan belli bolýar. Sebäbi hiç bir terjimeçi tanamayan bir müşterisi bilen gürleşen wagty naber, ne var ne yok? Ýaly ol köçe dili ýa ol seriallardaky nemeler ulanmaýar. Resmi dille gürleşilýär. Sen gowy tanşyň bolup biler, tirkeşäň bolup biler, oň bilen nerýe edip dilini aýnadyp bilersiň. Ýöne resmi bir duşuşykda terjimede bolanan wadatlar. Gepin tümmekkeri şolar ýaly, şoň üçin ol mahkem sekretarynam adam ýok wagty adam sanyna goşjak bolanlarlar. Gürrüňi ýok. Özüňe öz boýnuna ýaşul. Salam aleikum Liverpool. Salam. Ersary şiwesinde gepleýär Röwşen Kılıçew. Sen awara, sen. Ini näme diýin? Meňem özüm ersary.
Bir tarapym salyr, bir tarapym är sary. Min är sarçan bilemokdur nädýärmi? Nirse oň är sarça? Är sary görmedikmi? Är sarça bilemizokmy? Nirse oň är sarça? Ya sen şoň özümi? Hiç kim arassa ene diline geplemeliýen zakon ýa-da mejburluk ýokdur. Men seni uradýan. Kelle gitdi sende. Kellen aňyň kireýine beripsiň. Kime beripsiň belli däl. Mejburiýet diýlenok oňa. Bilýärmi? Mejburiýet diýlenok. Namys, ar namys, awray diýilýär. Şahsiýet bolmak diýilýär. Bilýärmi? Şoňa. Öz diline hormat goýmaýan bolsaň, öz ene dilini bilmeýän bolsaň, onna sen ar namysyňda sen şol öz milli mukaddes baýlyklaryňa hormat goýuşyňda kemçilik bar diýmek. Eğer tartışamış. Hay. Yanarda salam. Taze ol. Vatan oğlu. Yeni Bosna. Yeni Bosna. Näme diye? Kanakan edip Makgen sekretary ertar şiwesine gepledi. Orlaya lewaplyň yüzü arasy diye. Santeh Katelnay gitmäge ýol açanoklar watan bizden geçdi. Men näme diýän, dutarym näme diýä? Watan oğlu. Kanam adam bolsaň Makgen sekretar näçegedek Azat Ishakowy ýamanlap çykardy. Dürsoltan meselesinde hem men ükäm sen oňa hiç bir zat diýme diýen boldy. Ne işi wa Azat Ishakow bilen diýmek FSB mehkeme bilen ortaklar. Gürrüňsiz? Arwejan Hytaýdaky salyr owuz türkmenlerde bar. Hawa türkde de bar, hemme ýerde bar. Atatürküňem ejesi salyr Garamannaky. Garaman salyryň Garaman tiresinden şakasyndan Atatürküň ejesi kakasy Gyzyl Owuz Ali Bey. Ýanarda watan näme bärde marasy, lewaply, aýaly, nokot aşgabady näme tapawdy wa bary türkmen diline ýöne şiwesi üýtgeşik inha her kim düşünşip bilýän dille gepleýär. Baýhan ýene de minus tapýar. Her kim öz şiwesine gürlesin, şiwe biziň nememiz ýok. Karşılığımız ýok. Näme şiweler ýaşadylmaly? Olam bir taryhyň bir baýlygy biziň baýlygymyz ol. Men näme üçin şiwe garşy çykaýyn? Arassa gürlän ok diýän men. Arassa bur topar dili garmatym edip sözlem gury bilmän ýanky aýlaşam aýtdymy? Kaseta tersine näme de otyr diýdi edir şolar ýaly. Ol näme de otyr? Ol burnu orjalap sümüňi oýnap otyrmy? Başga ýerine näme de otyrmy belliden. Watan oğlu, käbir adamlara dost diýip gujoklar, emma dost däl, diňe postun bolup çykar diýe. Gaty dogry. Türkmen köpden bäri ýokduň sen. Salam watandaşlar, salam döwlet aga, haýyrly ýaýnlar, taze bol. Minnetdar, ömrüňiz ok bolsun. Agam şatlykdan näme habar diýär Liverpool? Soňky efirden soň gitdi diýän. Siz hakynda material toplap ýörmkä?
Şatlyk erbet tuturly. Ol erbet tuturly. Şol şatlyk yumaň uzuny aslında şatlyň eline tutup berdik ýöne şatlyga ettirerlermi? Ya şatlyk şonu edibilermi? Bärde bir topar soraw ba. Bärde bir topar soraw ba. Sebäp şatlyň şol işiň üstüne gitmegi Edil Azat İshakowyň şol kezzaplan üstüne açyşy ýaly bolýar şu. Şu bütün şu özünü oppozisiýa aktivist diýdirjek bolup görenden hemmesini ýalaňa çykoýar. Kameranyň öňünde ýalaňa çykoýar. Eger şol işi çözüp bilse şatlyk. Ýöne şatlyk edip bilmeýär. Türkmenistanda hakykata hiç wagt aýtdyrmaýarlar, etdirmeýärler. Şoň üçin gaýtam bir video goýupdyr. Maňa şol videoň bir ýerinden kesip uratdylar. Näme diýär? $500 diýär, döwletiň agasyndan aljak bolurlar diýämi? Ýene plan zat diýär. Mene bilem mok. Men o zatlardan habarym ýok. Hiç men o zatlara dahylymam ýok. Mehriban dogunlar. İsteseňiz Gurhanyň üstüne el basyp kasam edip biljek hiç men dahylym ýok o zatlar bilen. Men ol adamlar bilen hiç el gatnaşygym ýok. Bolmady. Şu satylşyklara geçsek bolýan nemeden zok, maý beren zok. Ýanardan häzir berde şäheriň däl, şiwe däl, adam gerek bize adam unutmaň barymyz türkmen. Görüňsiz. Nosoýgala sözlemiň eýesi habary goşulmalary dogry goýulmasa düşünmek kyn bolýar. Gaty dogry. Näme gurlap oturan belli däle. Bolmasa menem bir habarçy, jurnalist höküminde her hili bilim derejesi her hili bolan sowusuz adamlar bilen hem her hili gürleşip gördüm. Diňe bir halkyň däl, bir näçe halkyň. Şoň üçin bir düşnükde bir zat bolsa, şondan düşüner ýaly bir zat çykarabiljek ukugum ba, tejribem ba, diller meselesinde, şiweler meselesinde de. Ýöne ho muňa düşüner ýaly ala. İtýannakdan ökön ýaly. Watan ogly. Menfaat için seni satan birine kelimeler değil alfabeyi soksan kär etmez. Be. Watan ogly. Daş etdiň ay türkmençesi öz şahsy bähgidi üçin seni satan birine diýe sözleri däl tutuş elip bir soksaňam diýe peýda etmez diýe. Watan ogly. Eliňe güller bitsin. Santeh Katelny ödüň nirden? Kim menmi? Men nirdenmi? Maryň paýtagtyndan men. Murgap derýasynyň boýundan. Ýanarda bas paýgan bas bilen kitabyny oka bize gerek adam olur diýe, anlar diýe. Gerek adam anlar, düşünür diýe. Liverpool şatlyk haramzada inni efire gelýärmike? Gelsin görelim. Ýaman gowgatlar taýýarlap goýdum. Türkmen tu giňrek bolagym. Halkyň öňüne çyksan köpçülik halk içinde gowsam berdim. Bilimlem bilimsizem her hili adamma gödök sözler ulanmasan gowy bolaragam. Bu diýenim taňa ýokmazlygym mümkin. Ýok, dogry aýdýan. Dogry aýdýan. Emosiýaňa häkim bolmaly. Emosiýaňy hakykat saklap bilmeli. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar türkmen tu. Men sunwatyň adamy. Men sunwaty halaýan adam. Men destanyň içinden türkmençiligi, türkmeniň çöken ruhuny nädip galkandyrmaly, şonu gözleýän adam. Dutaryň perdeleriniň her perdesiniň arasyndaky 13 sesiň içinden
türkmeniň täze gahrymanlary nädip döredip çykaryp biljeğini, täze gahrymançylyklary, ýeňişleri nädip edip biljeğini gözleýän adam men. Şoň üçin men duýgulu adam. Ýadyňyza düşýän bolsa, türkmen ogly bilen baglanyşykly ýene şol şagallar şoň bilen baglanyşykly bir video goýdular. Ýüzüni açyk görkezdiler, zat etdiler, diýdiler. Omy dälmi biljek gel. Ýöne biz türkmen ogly bilen baglanyşykly garaýşymyzy beýan edemizde näme diýdik? Eger türkmen ogly diýilýän adam şol bolsa dogrudanam özüm sungatdan, datdan başa çykýan bolsa, talandy bag bolsa, onda ol adamdan ziyan gelmez hiç wagt. Ol adam ýalňşaýanna da halkyna, jemgyýetine, töweregine edil mahkemaşeýnik ýaly we şoň sürüsi ýaly, sekretarlary ýaly çöktür, zarba urmaz, ziyan vermez diýip şonu aýtdyk. Şoň üçin sungat tarapymyz bolan soň bir hili duýgularymyz ynjygyrak bolýar. Şoň üçin türkmen tuğ men elimden geldiginden sen diýeniňi hökman gözüňde tutar. İlleşer tomaşaçylar bagyşlan, gatrak gidýän ýerim bolsa, öte geçýän ýerim bolsa, hökman duýduruň, türkmen tuğ ömrüň uzak bolsun. Dogry aýtdyň. Döwletaga şey dip adaty kim satypdyr habary ýokmy? Ýa-da geljek otaýna. Çemen ören gaýdyşyna görä adaty kim satypdyr? Inni sen aýdyşyňa görä çemen ören şuýda bir ýazan nemeti bar. Şuýda bir çemen ören ýazan tesbiri bar. Materialy bar. Siz diýe Makka ýüzlenýä, Makka diýe siz diýe çary kulüýf bilen mälik atly studentin üssü bilen niýe azadyň ýaşaýan ýerini niýe kesgitletdiňiz diýe. Mälige azadyň Moskwa oblastynda ýaşaýan ýerini kesgitletdiňiz. Makka maşenlik we çary kulüýf diýilýän şol adwokatmy kimmi bilenmok näme? Şoň bilen niýe? Şu diýe, şu hakykat, şu fakt subutnama diýe. Ni daýot вам ничего diýip soraýar. Şu hiç da anladanokmy size diýe. Makka diýe, sen bir gowy görüp gürleýän zadyň bar diýe. Protiv loma нет приёма diýip gowurýan urşular ýalaky. Loma garşy hiç hili, hiç da täsir edenok diýip şunu gaýtalamagy gowurýan diýe. Ya da sen meşhur diye bir frazan var diye. Вы никто и звать вас никак. Siz hiç kim? Şoň üçin size bir adam diýip bolany. Diýen bolup, şular ýalaky diýen nemeňiz bar diýe. Sözüň bar diýe. Ýatla diýe özlerine. Çemen ýatla diýe. Downhouse ýüzlenýä, haýyş edýän niýe? Şu ýazan zatlamy diýe öz kanalyňda goýsana. Dosýaly bolup diýe. Dosy höküminde diýe. Onuň bärde rowşanaýa ýazýar. Azat Ganushkina diýilen bir zenan maşgala bar. Häzir ol Ganushkina kimdigini men size aýdyp berjek. Svetlana Ganushkina Memorial adam hukuklaryny gorayan Moskwadaky memorial gurumusynyň ýol başçylygyny alyp barýar. Kömege mätäç migrantlaryň haklaryny goramak proýektini alyp barýan aýal özü. Migrasiýa we hak hukuk diýen ýürüýte programmany alyp barýar diýe. Şol migrasiýa y prava 2017 ýylynyň
şonu döreden we şonu alyp barýan, şo tagallany alyp barýan Svetlana Ganushkina diýe şo programma çäkde de diýe kömege mätäç kanuny taýdan, kanuny haklary goralmaly migrantlara mut kömek berýän aýal maşgala adam hukuklaryny goraýjy diýe şol. Bütün Russiýanyň ähli regionlaryndaky migrantlara konsultasiýa kömegini berýär. Bu adwokatlar hyzmaty, adwokatlar gullugy bütün migrantlara mut konsultasiýa berýär. Şolaň bähwitlerini suwutlarda mut çykyp şolaň tarapyny tutýar. Şolar wagtyň özünde bular Russiýa Federasiýasynyň hökümeti bilen adam hukuklary boýunça birlikde işleşýär. Inni gelýär çemenören tesirine. Azat ýanky adam hukuklaryny goraýan zenanyň üstü bilen halkara goraw üçin Birleşen Milletler Guramasynyň programmasyna, halkara goraw programmasyna özüni registrasiýa etdiren. Azat registrasiýada duran adam. Şolar wagtyň özünde Svetlana Ganushkina registrasiýa eden wagty, şoň registrasiýa eden migranty gönümel Birleşen Milletler Guramasynyň, Birleşen Milletler Guramasy, şonu şoň üçin goýdum. Arkadaky suraty. Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar komiteti bilen gönümel işleşýär. Diýmek, Birleşen Milletler Guramasynyň gorawyna alyndy diýmek. Şol biriniň arzasyny kabul etdi. Şeýle manyny berýär. Также указа президента России по иммигрантам продлили до 30 декабря. Yürütü Russiýanyň prezidentiniň karary bilen Azat Ishakow ýaly ýagdaýdaky migrantlaryň halkara goraw talap eden Birleşen Milletler Guramasyndan migrantlar ýaşaýyş ruhsady mökledi gutoranyň 30 dekabra çenni uzuldurma barada yürütü prezidentiň karary bar. Şo karary boýunça da Azadyň ýaşaýyş ruhsadynyň mökledi şu ýylyň 30 dekabryna çenni uzuldurulupdy. Rewşenay Makkeň sekretary. Olar ýaly sen köp zat bilýän bolsaň. Şu zatlar näme üçin bilenok? Ýa bilmedik sirýäňmi? Şey diye. Şoň üçin näme? Azadyň üstünden näme özüňize PR etjek bolmaň, reklam etjek bolmaň diýip çemen şolara jogap beripdir. Azadyň ýagdaýyny şey diýip düşündiripdir. Arturov Azady kim satdy diýilenne birinji ýerde, birinji orunyna Orazy satan şaýkalan Birleşen Hapazisiýan aktivist sumoklaň edenligi aýdylýar. Birinji ýerde şolar. Birinji ýerde şolardan şüphe edilýär. Mäliň ýerini anykladanlygy, mäliň üstünden Azat Ishakowyň ýeriniň anykladylanlygy aýdylýar. Ýanarda Azady şatlyk bilir şondan soraly. Ýok, bilmeýär şatlyk bilmeýär. Ýalňyş inhaş edip gatyly ýalňyş goýberýär. Şatlyk bilen Azat Ishakowyň ýagdaýynyň näme daxly bar? Belki sorawy däp bilmek mümkin. Näme bärde şatlyk goşmaly bärde ara. Şatlyk goşmaly wagty men aýdarym size. Ýöne anyklaman goşman. Ivan Grozy, watandaşlar goýulyň,
dil meselesini esasy zat biri-birimiziň gürläninde düşünýär. Azady kim satdy? Gelin dönükler barasynda gürleşeli. Kimlerdigini bilmeli we özümize gaýym bolaly. Ömrüň uzak bolsun. Ivan Grozny. Indi tesbirler gutarya häzir ondan men azady öň kim nirde nädip satdy, nädip sokdy. Şu zatlary görüň berjek sede. Sebäbi häzirki ýagdaýy düşünmek üçin bu ýagdaýyň taryhynam, geçmişinem bilmeli. Liverpool watan ogly ömrüň bolsun dost. Gaty dogry. Risk döwletdagy özlerini Ýewropaly görýärler, öz dilini satanlar diýe. Bolup biler. Bidem menem mesele, men Türkiýede ularlym. İşledim, ýaşadym. 26-27 ýyl. Ýöne hiç wagt türkmenilimi ýadymdan çykarmadym, bolmasa türk dili ýeňiljek dil. Dilem bir adamyň iň ýalta organy. Dil iň ýeňil zada gatça. Şoň üçin häzirki gepleşimde de türk dilinden ýyzlar, zatlar, täsirler bar. Men arasda Türkmenistanyň diline gürleýän diýbilem mok. Mümkin hem däl. Ýöne şonda da bir düşünçde bolýar. Garym matym edemok. Watan ogly. Bazen öyle kişiler tanıdım ki düşmanımın daha mert olduğunu bile düşündüm. Käwagt diye şeýle adamlar, adama meňdeş, adam tetelliler bilen niýe? Gabatlaşdym, şolar tanadım bolýan niýe? Soň diýe maňa düşman adamlaň mertdigine şonda göz ýetirdim diýe. Dost diýäniň gara günne kyn ýagdaýda belli bolýar. Söndürün diye aşklar, çıralary diye. Dostlarymy tanajak diye. Ömrüň uzak bolsun. Eliňe güller üstün watan ogly. Ýaman gowy aýtdyň. Ýanarda risk dilini däl, adyny satyp ýörenler bar diye. Gaty dogry. Liverpool çary Cruyff basyrly däme, ol öň 19-njy ýylda bilemok. Tokmak против лома нет приёма, если нет другого лома. Tokmak. Aw. Loma çäre ýok diýe. Ýöne diýe başga bir loma bolsa diýe, ana ol çäre diýe. Birden başga lom tapylaýsa diýe. Onuň dogry. Lom diýeniň Polat Demir de. Watan ogly, mälik okuwdan çykarlan soň meheme bilen iş birligi, iş hyzmatdaşlyk gurnap, ol okuwyna dowam etmek üçin ýyllyk okuw puluny hökümede töletjek bolup, Azat Ishakow we beýleki studenti satmagy özüne borç edinýär diýe. Tarih ýazsyn şuny. Tarih ýazsyn şuny. Wagt gelende hemme zat belli bolar. Tokmak. Döwlete ady tutulýan adamlaryň suratlaryny da görkezäý, halk ýüzünden tanar ýaly. Soň dawa bolýar. Men suratymy görkezdi, men pasportymy görkezdi, şeýitdi, beýitdi. Burtapar kellagry. Ondan YouTube'a düşünür, onet, manet gerekkel. Bilinýär olar, tanalýar. Gerekkä. Ýanarda Baýhan çemen ören aýdyp geçen adamlarynyň güýji diktatora ýetmedi. Garamayak aktivistlere ýetäýdimi? Ana erkek görürüm. Däleden dogry habar. Ömrüň uzak bolsun ýanarda. Näme işiňiz bar Oraz bilen? Näme işiňiz bar Azat Ishakow bilen? Azat Türkmen familiýasy Ishakowmyş.
Näme bolanda size näme? Yüzlerçe adam bilen habarlaşýar. Yüzlerçe adamın özü habarlaşýar. Sesi berýär, sura diýberýär, video iýberýär, pikir alýar, onu soraýar, muny soraýar, habar ýetirýär. Dürlü yerlerden. Biz şol adamlaň hakyky adyny, familiýasyny anyklajak bolup beremiz ama onda da näçe ýyllan bäri biz şu şeýle ýagdaýda, şeýle şertlerde işleýär. Näçe ýyllan bäri ýurdun içinden habar alyp biz bütün daşary ýurtlardaky neşriýatlara habar ýetirýär. Bağışlan. Ýöne anyklajak bolup turamyz kimin kimdigini. Gerek barmy şolanda? Hawa türkmen oglum şoma dälmi bilenmok. Açdyňyz, görkezdiňiz, näme boldy? Näme geçdi eliňize? Orada ýan etdiňiz. Näme geçdi eliňize? Balgyny batdyňyzmy? Adada ziyan berdiňiz. Balgynyňyza batdyňyzmy? Ýene näçe adamy çürkejek bolýaňyz? Siz adam däl wara. Siz adam däl. Watan ogly minnettar Liverpool gardaşym diýe. Türkmentow döwletaga bu wakalar näme netijeler bolar? Halka peýdaly bolarmy? Ýa diňe ýene garamayak işçi migrant türkmen halkymyza eýzet bolarmy? Halkyň gözüni gorkunmak üçin edilýär. Hawa inha biz nähili adamyň ýerini anyklap bilýäs, tutup bilýäs. Biz nähili adam satýas, adam tutturýas. Şoň üçin edilýän zatlar bolar. Garajoglan türkmen assalamu alaykum mehribany illeşler köp giýjak alamy döwlet samanmasyňyz hemme diýe. Ýok, Garajoglan giýjak alan ok bir tagadyňym köpüsi tesirler bilen gidip otyr. Men tema esasy ýerine geçip bilenmok. Göňüne degmäýin tomaşaçylaryň diýip sebäbi bu göni aýlym Türkmenim kanalyna watandaşlaryň alyp barmagyna durmuşa geçirilýän bir formatda görnüşde bolan soň şoň üçin birinji söz haky watandaşlaryňky. Watan ogly Garajoglan agam hoş geldiňiz, safa getirdiňiz. Garajoglan hoş geldiň diýdimmi? Diýmedik bolsam tekrar hoş geldiň täzeden. Azerbaýjanly kardaşymyz şutaýdy. Türkmenli owuzlaryň uly türk dili Türkiýanyň, Azerbaýjanyň, Gagawuzystanyň, Türkmenistanyň we näme diýär? Saýryň diýär. Aýdanyň dogry olmaý taýdan şeýle diýilýär. Kardaş Azerbaýjanda, Türkiýede, Türkmenistanda, Türkmen Sährada, Owganstanyň Demirgazygyna, onuň şo ýanky aýdanyň Gagawuz ýeri, şo Moldowadaky Gagawuz ýerine gepleşilýän dillere Baty Oguz lehçesi diýilýär. Ýagny Günwatar Oguz dilleri diýilýär. Topara bölünýär. Türk dili iki topara bölünýär. Oguzlar we Gypçaklar. Oguz toparam öz içinde ýene iki topara bölünýär. Günwatar Oguz dilleri, lehçeleri biram Günnawar görünüşinde. Hoş gördük. Garajoglan Tajoglan adalet peşinde hoş geldiň giýçäşi. Garajoglan salamlaşyp men Daýhan niýe salam diňeňe Tajoglan döwlet aýdylysy giýçäşi Tajoglan ömrüňiz uzak bolsun. Siz köýne wagta görä işleýän bolmaňyz. Indi sagat ütgemedik bolsa aslında häzir başlamaly. Sebäbi häzir Ýewropa bilen Türkiýanyň arasyndaky sagat tapawdy 2 sagata çykdy. Şoň üçin öňkü 10-da başlaýan bolsak Ýewropada indi 9-da başlamaly bolýar. Şoň üçin
belki çağalan gıykılıklary gelýän bolmam mümkindir fonuna. Aýyplaşma. Türkmentu döwleta şunça wagt hiç habar ýokmy? Belli bir hökümet gullugynyň elindemi? Ya men haýran hiç ýerde ya ýok bir maglumat tökman bolaýmaly ya hakyky gözleýän ýok ya özi hiç çykanok ya mafiýaň elindemi bolýa. Inni resmi işler uzağa çekki Türkmentu. Şoň üçin resmi taýdan hem Türkmenle birleşen toporunyň ýol başçysy Çemen öre ýüz tutdy. Ýüz tutmaly ýerlere bir aktivist hökümünde, aktivist hereketiniň ýol başçysy hökümünde oňdaşyndan adam hukuklaryny goraýan guramalar olaram sorawlaryny berdiler. Olaram talap etdiler. Azat Ishak bilen balanşykly maglumat bolsun, şol maglumaty beriň diýip aýdyşyňyz ýaly mafiýaň eline ya Türkmenistan ýaly mafiýa döwletine gulluk edýändiň elindemi nirdedik belli-de. Ya azadyň özi gaçyp saklanýarmy? Şol Çemene iň soňky gezek habar berennäki ýaly polisiýa geldi, men gizlenýän, men tapsalar soň gowuluk bolmaz diýenden soň tokoýa sink gitdimi? Näme boldy? Möjekler bilen ýaşap ýörmi? Azat tokoýda belli-de aýlar möjekler bilen. Ýöne resmi ýagdaýda soruldy Azat. Ni şo resmi ýagdaýyň jogabyna garaşýar. Her kim yerli yerden Azady ideýä, Azadyň yerini anyklajak bolýar. Ol Makkeň sekretarynyň aýdyrşy ýaly ol migrantlaryň saklanýan ýerine eýle olar ýaly bir neme ýok. Biz resmi görnüşde işlerimizi alyp barýar. Resmi jogaplara görä-de hereket eder. Şoň üçin resmi ýagdaýa, resmi jogaba, subutnamalara garaşýar. Garajoglan Türkmen Azadyň bir kanun ýörenligi hakyndaky atylan maglumat köpden ony ýydarlaýanlaryň düýejiginiň aýdan zadyny iýip ýygyny ýumurlamak üçin edilen oýuny ata dogry. Bu olaryň şu işte eliniň bardygynyň gönümel subutnamasy. Erkek garajoglan, tajoglan. All in one high. Salamu alaikum jemgyýet. Men pikirimçe Azadyň özüne de günä bar, ýygyny oňarman açaçan urşa ýola çykmak ýalňyşlyk gaty dogry. Bizem şonu aýtdyk. Aýdýasam gazanyň ýanyna barsaň garasy ýok ýa diýen bolly gaty dogry. Garajoglan Türkmen pasportsyz ýa registrasiýasyz ýören azal näme üçin azat tutulýar? Ana Garajoglan ýaman dogry zadyň üstünden mardy. Russiýa Federasiýasy şolar ýalyky Makkeň sekretarynyň kellesiniň işleýişi ýaly kelle işledi bilmeýän bir döwletdi. Ýa-da Türkiýe. Inni gel şolar Makkeň sekretarynyň ýanyna nalaja edeň bolup galdymy? Näme digini bilmez, düşünmez ýaly. Milyonlarça gaçka bir kanun, bir ruhsat gezip gören adamma. Bilen oklarmy şolary? Şolar gören oklarmy köçelerdäki, binalardaky kameralara seredip görýärler? Näme üçin degen oklar o başga mesele. Hemme ýerde, hemme ýurtda, hemme kişe ardan iş güýji gerek. Mümkin bolsa mut iş güýji gerek. Şoň üçin degilen o. Yeri gelenne durly siyasi we ykdysady göçümlerde şu bir kanun migrasiýany ulanmak üçin degen oklar. Diňe bu Russiýa Federasiýasyna Türkiýedäki ýagdaýdan bütün ýurtlardaky ýagdaý şundan ibaret. Şoň üçin otyr ýerini tanaman öňe çykan bolup
paňlamaň hiç bir manysy ýok. Şoň üçin azady şol orazdan aralyp bilmediler. Ondan azat hakykatlar aýdýa, azat gaty köp subutnamalary çykaryp görkezi urady. Aýdýana, ýumoň ýüpiniň ujuny berdi, çekseň ýumok çözülýär. Şoň üçin inni bulan daşary urtlarda oýnajak bolýan oýunlary, halka salýan allawlary ýol alany. Bulan dargak gidip otyrlar, maskara bolup gidip otyrlar, hiç zat edi bilen oklar bular. Şoň üçin jan howluny inni gabat gelen ýere agdurup başladylar. Azadyň hem ýanky watandaşymyzyň, tomaşaçymyzyň aýdyşýaly tere tapsyz hereket etmegi olaň eline mümkinçilik berdi. Watan ogly Azat Ishakow olaryň toguklaryna tok diýen üçin ele geçirilendiği ahmal däl, %100 dogry. Makky we Kurbanowa köp degdi diýe, gaty dogry. Men daýhan Çary Kuliýewiň adama ýamanlygy ýok, bilenmok, tanamok, göremok. Ramazan juma adamda durmuşynyň içinde biznesiň yer alan ýeri bar bolsa, syýasatda, adam satmakda hiç zatça däl. Satan şahsiýetiň eline geçen zat diňe lomoýja pul bolar. Çary Kuliýew bilen malanşykly Awdy Kuliýew aga pahyryň döwürdeşlerinden sonra şolar size gurrun bersin. Men tanamok, bilenmok, göremok, görjegem däl, biljegem däl. Makmaşenlik ýaly adamlara ýanaşýan adamlar ýüzüni bawaly görsin. Adalet peşinde. Azadyň tutulmagyny geň görmedim aslında. Bu ýalňyşlyk diňe rejimiň däl, azadyň özüm gaty akylly hereket etmelidi. Gaty dogry. Üstesine Rasiýa ýaly gara syýasatly bir döwletde ýaşaýardy. Şonu bilibem, şunu etmedi diye. Adalet peşinde. Gaty dogry. Indi mehriban doganlar esasy nemelere geçýär? Hawa, azat häzir satyldymy? Azat häzir sokuldymy? Azada häzir sokuşluk edildimi? Ya öň nähil sokuşluklar bardy? Bu ýagdaý hemme taraplaryň doluy seljermek we halka açaçan ýagdaýda hemme zady düşündirmek gerek. Azadyň ýagdaýyny, azadyň meselesi sebäbi Azat Ishakow dügümü, çigini çözülenmagty gaty köp halka garşy ýurdun daşyndaky erkinlige umtylýan watandaşlara garşy aktivist awlaryny planlaýanlara garşy üçüncü diktatorlyga görülýän taýinliklara garşy köp zadyň üstü açylýar. Şoň üçin azadyň ýagdaýy anyklamak ören wajyp, taryhy rol oýnaýar. Azadyň ýagdaýyna dogry we dolu düşünüp bilsek, aslında daşary urtlardaky syýasy oýunlara da has gowy düşünüp aňyrsyna göz ýetirip bilýär. Bu topar ýalançy, şu ýalançylar näme üçin ýalan sözleýär aýagarlygyna? Näme üçin absurd bilen meşgullanýar? Barya diwara süsýä kellesi bilen. Şonda da dazapdur, şonda da dazapdur. Öňünden ýykylmaýan diwar bar. Öňe şonda da diwary süsüp ýykjak bolup kellesi ganyp deşilse de dazapdur. Näme üçin? Şu akmaklygy näme üçin şular dowam etdirýär? Yalan propagandany. Şundan biz çözüp bilýär. Ýanyňyza düşýän bolsa koordinasiýon sowet diýilen toporda başta bileşip bilelikde işleşenler häzir birek bilen ganyny pyçakly duşman ýaly çykyş edýärler. Eger dogrudan hem olar inni duşman bolsa onu gelin halka hakykatlary aýtmak üçin şolardan haýyş edeliň. Koordinasiýon merkezinde bile işleşenlerden bile
sokuşluk edenlerden ya koordinasyon merkezinin içinde sokuşluk edenlere tomoşa edenlerden şoňa şaýat bolanlardan gelin haýyş edelin şolar hakikaty aýdyp düşünürsinler. Azady şonda koordinasyon merkezin içinde şeýle ýagdaýda satan adama garşy ne şol wagt dessine çäre görülmedi ya-da soňky günlerde, aýlarda, ýyllarda çäre görülmedi näme üçin? Azat bir tarapdan satyldy, beýleki tarapdanam ýigrenji boldy, ulanyldy näme üçin? Azat İshakov ýene şol koordinasyon sowetiň ýol başçylaryndan biri. Azat ýaly başga bir watandaşyň dokumentini oňaryp berjek diýip üns beriň. Ýene şol bir duzak, ýene şol bir allaw hilegärlik, kezzaplyk bilen 4,5 dollar alyp, soň hiç zat etmedi, şol watandaşyň pulunu alyp, şol watandaşy allap çürkedi. On bu kezzaplygym beýlekinki ýaly halkdan gizlenni. Beýleki ýol başçylygynkam gizlenni, bu ýol başçylygynkam gizlenni. Näme üçin? Şeýle ujuýupsuz pul üçin öz awraýyny basgylap, uly ile maskara bolmakdan gorkman, özara adam satyşlyk, sokuşluk edýänler. Onsoň Hudaý saklasyn. Häkimetiň bir garasyndan baraýsa Türkmenistanyna döwletini, halkyny, ýollaşyny, eginleşini, maşgalasyny, aýalyny, aryny, namasyny satmazmy? Azady gowurýan ýanyna, arkasyna durun tarapyny tutýan diýenler näme üçin beýleki tarapdan Azadyň YouTube'daky çykyşlaryna söwýän, tankyd edýän, esasy düşmanyna öwürlen käbir adamlary bilen gow gatnaşyk saklamaga dowam etdi. Näme üçin? Satyşlyk diýilende ýa-da bular ýaly hereketler oňa degişli hasaplanmaly dämi? Ya azat käbir watandaşlaryň öňe sürüşi ýaly dürli bähwitler üçin ulanyldymy? Käbir adamlar dürli bähwitler üçin ulanyldymy ýa azat? Azat İshakov ogul sentýabr aýynda Russiýa Federasiýasynyň polisiýa işgärleriniň saklandygyny çemenöre öz tesbirine mälim etdi. Biz bu habary birinji gede geçdik. Azat bilen gow gatnaşyk saklaýanym bolsak, biz muny öňeşmedik. Bu ören täsin hem bir topar soragy döredýän düşnüksiz bir ýagdaý. Muny näme üçin bizden we halkdan gizlediler munan bilemzok. Inni. Men näme üçin okaýan? Sebäbi bu okaýan zadym men garaýşym, men sözlem däl. Bu Azat İshakov bilen balanşykly bize gelip gowşan bir topar soragyň jogabyň maglumatyň umumy mazmuny. Soraglaryň mazmuny. Bir näçe sorag birleşdirildi, zat edildi, şeýle tekst çykarly. Çemenöre öz toparyna şeýle bir maglumat paýlaşdy. Ardaçylar bilen balanşykly. Onu ýa okap berdim. Mäliň üstü bilen Azadyň ýerini anyklatdylar. Mahkama şeýnik we Çara Kuluf kim şol advokat maklumçum kim şolar diýerler biljekler. Mahkama şeýniň metbuat sekretary näme üçin ýalan maglumat ýaýradyp günäniň özlerine dälligini düşündirjek bolup jan etdi, azara galdy. Orada ziyan ýetiren ardaçylaryň, oradyň eginleşi Azadyň ýyzyna düşüp ýörendigini, Azadyň ýerini tapyp berene özlerini künti oýnaş ýaly sowga detjekdigini aýdanlar
ya inni imana gelirlerimkä. Burdan jogapkärçilikden sypmak üçin şeýle samsyk çykyş etmäge olary mejbur eden ýagdaý nämeke? Makka maşynyň hut ödü näçe gerek azada haýwat atdy, ziýan ýetirjek diýip. Rozegelli Çölüf we Azat Isakow ýaly hakyky aktivistlere ziýan ýetirmek bilen siz öz syýasy küntüçülük hyzmatyňyzy beýdip kimi hödürleýäňiz? Aktivistleri satmak bilen sizin esasy maksadyňyz näme? Kim hakykatyň tarapynda bolsa, derrew şoňa öz pohuňuzy çyrşajak bolup azara galýaňyz. Näme üçin? Ýogsam sizin Türkmenistanyň halkyna garşy dönüklük borjuňyz barmy? Bergiňiz barmy dönüklük, hyýanat? Azat Isakowa allap Türkmenistana gittik görüş üçin pul gerek we diktatorlara garşy bolanlaryň şahsy maglumatlary, gerek diýenleriň hojoýunlary syýasy meýdançadaky sokuşluklar baradaky hakykatyň üstü has köp açylmaz ýaly onu ýygnadan bolup bilermi diýip soraýarlar. Olaram şol ardaçylar, satançylar birleşiginiň içinde dälmi eýsem? Diýip soraýar watandaşlar. Türkmenistanyň watandaşlarynyň öňünde özüni nähili tanadýan bolsa tanysyn, tapawdy ýok. Netijede edýän işi absurd, heňe gelmeýän, bolgusyzlyk, satışlyk, sokuşlyk bolsa, diýmek onu hiç kili halkyň bäkridine peýda garaşmalylar. Syýasy meýdança alatamsyklaryň teatr sahnasy ýaly. YouTube'daki gıybethanasy däl. Syýasy küntülüň, bu syýasy meýdança, syýasy küntülüň YouTube'daki gıybathana teatr däl. Mehriban doganlar, edidilleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Onha käbir YouTuberçileriň bar başarýany görýäňiz, görüşüňiz ýaly. Baştan ayak sokuşluk, görüplük, dönüklük, hyýanatçylyk, kezzaplyk we edip beýdip pursady şahsy bäkide peýdalanmakdan ibaratmyka? Näde bolsa watançylyk, hak, adalat, hakykat, halallyk, ahlak, edep, terbiýe, wepalyk, ýylgün bäkitli işlere hyzmatdaşlyk hem agzybirlik barasynda söz açyp bolar. We söz açsaňam hiç kili on gadyr bolmaz. Galanna Türkmenistanyň watandaşlary karar bersin. Bular bilen şu wada çenli ýylgün mähwitli hiç peýdaly görüş tepkidine yetilmedi we mundan soňam yetilmez. Mundan berk bellen. Azadyň Birleşen Milletler Guramasyna dokument tawşyrmadyndan, ýüz tutmadyndan ogul koordinasiýon sowetiň ýol başçylaryndan biri $3,500 soraýa we alýa, sen dokumentini düzeltip berjek diýip, soň şol watandaş aladyň dokumentini düzeltip berenok, hiç adam edenok, gaýtam. Hiç tat bolmadyk ýaly özüni syýasy aktivizmiň, syýasy görüşüň içinde ýaly görkezmäge, şol bir rol oýnamaga dowam edýär. Bu watandaş şol wagtyň özünde dürli aktivistler bilen hem gowy gatnaşyk bolan, ýa aktivistlere öň başçylyk edýän adamlar bilen hem gowy gatnaşyk bolan biri diňe Türkmenistanlylar däl, başga ýurtlardaky türkmenlere size dokument oňap berjek, plan ýurtda ina size ýaşar ýaly, eýder ýaly, beýder ýaly, şo ýurtda bolar ýaly dokument düzeltip berjek diýip allap, şolaň puluny alyp soňam arkaň gezip beren adam. Ina şolara ýalaka adamlara galy, biziň aktivistligimiz. Tesirlere geçecek.
Kemal Avrayev, Türkmen halkym. Tesirleri kalan yerimizden dowam edeli. Karacaoğlan Türkmen nirde bolsa da janta bolsa bolly Azat Ullukan oýunyň düzgünini bozdy. Oýunyň däl, Azat umuman şu taşary urtlarda hakyky oppozisiýa döreme diýaly. Taşary urtlardaky Türkmenistanyň watandaşlary häzirki haramdaw we yegenleriň diktatorlyk rejimine garşy bir alternativ döretme diýaly. Ondan soňky dörep biläjek. Taşary urtlarda öz diktatorlygyny döretmegi arzu edýänlere garşy alternativ döretme diýaly. Şolaň garşysyna bir güýç bolup çykma diýaly halkyň dürli proýektler edildi, dürli adamlar, dürli wezipeler, buyruklar aldy. Dürli teatrdaky ýaly oýunlar oýnap ýörler. Şolaň üstü açylma diýaly Azady ýygnamaly boldy, şoň üçin hem ýygnadylar. Isak Abramovich döwlet sadede gelseň artyk diýä. O diýäniňi bilenmek. Isak Abramovich näme isleýän bolsaň şonu aýdaýyn, aýt. Türkmen tu çünki aradan käwin wagt geçdi. Ozaga çekse ansat gowy habar çykanok. Muňa meňdeş işlerde ýöne inni orta çyksa da hökümet içinde çykmaz çünkü hökümet bilgi, maglumat bermän uzak saklamaz meň pikirime görä. Gaty dogry çemeleşýän şu mesele Türkmen tu. Şoň üçin hem mahkama şeýiniň sekretary çykyp özlerini aklajak bolup synanşdy diýilen pikir öňe sürilýär. Tiýstady dogry anyklap bilmän hiç kimiň günäsini almalylar. Ýöne olar öňem hyýanat eden soň şolardan şüphe edilýär. Adalat peşinde. Ýene de adat nähilem bolsa dogrular üçin sögüşdi. Gaty dogry. Muny unutmalylar. Muny unutmaz, muny hiç kim unutmaz. Taryha geçdi adat. Onda da edil aýdyşyň ýaly. Hakykat üçin sögüşdi, görüşdi, il gün bähri düşünip adat taryha geçdi. Gaýhy Atabaýew, döwletaga sizde seretaply boluň çünki köp maglumatlaryň üstüne atşaňyz hiç kime adres bermeň. Gaýhy Atabaýew gaty dogry aýdýan. Adat tutulandan soň aslynda aýtjak geldim ýöne indi aýdaýyn. Adat tutulandan soň bize de köp synaşyklar boldy. Esasanam bilenmok nerden meň telefon nomerymy tapypdyrlar. Aslynda üns berseňiz men hiç kime ansadan telefon nomerymy beremmek. Kimin üstünde nädip tapdylar bilenmek. Täsin nomerlerden jaň edýärler. Ýeri anyklamak üçin. Jaň edýärler. Ondan şo telefonyň ýerini anyklamak üçin belli bir wagt gerek. Şo wagtda meni garaşdyryp telefonyň ýerini anyklajak bolýarlar. Ýöne howpsuzlyk üçin men bütün ulanýan tehnikalamda telefon bolsun, notebook bolsun, näme bolsun, tehnik enjamlaryň hemmesiniň GPS-ini ýapýan, ýeriniň anyklanmak programmasyny dogry öçürýän, ýitäýände de owurlanaýanda da gitsin şol. Başyň gözüň sadakasy bolsun diýip. Şoň üçin şo tarapdan ýöne käwat gaharman melýär dogrusyny aýtsam. Bolgusuz çykyşlar, bolgusuz tökmetler, haýwatlar, zatlar, her hili zatlar, synaşyklar edilip görülýär. Käwat aýdýan gelýän men bir çykyş edeýin, video goýaýyn.
şu diýen şolar erkek bolsa şu işi bir gezekde çözeliň diýen. Adresi olar bellesin. Bir neýtral zonada. Tebe men maşgalanma, men maşgalamdan gorkanmok. Men maşgalama deňmesinler, çagalama, oňa ýok, men olary al gaýgym ýok. Her biri gelinimem, ömrü uzak bolsun, çagalamam. Ýabany möjekleň arasynda öz başyny çarap, ýaşap biljek derejede hemme zada öwrenşen, hemme zada taýýarlykly. Birazjyk ulansalar, ýara ulanmany öwretjek şolara. Çoň üçin neýtral bir ýerde eger hakykatdanam bular ýaly meni göresiniz, men bilen hasaplaşasyňyz gelýän bolsa, neýtral bir ýerde duguşaşalyň, görüşeliň, eliňizden näme gelse gaýgyrmaň. Ýöne eliňizden hiç zat gelip bilmejegini ýüz-ýüze görüp şoňa dogly göz ýetiriňizden soň erkek bolup halka garşy, ilgün bäkwitli işlere garşy hiç zat etmäň diýip şert goýasym gelýär. Ya etjek bolsaňyzam ömür boyu şunu boynuňyza alyň. Eger hakykatdanam siz hyýanat, dönüklük etjek bolsaňyz, halka, Türkmenistan döwletine garşy duşmançylyk etjek bolsaňyz, onna gelin şeýle bir zat edeliň. Maňa hiç zat, hiç ýyly zıyan edip bilmeýänliňizi göz ýetireňizden soň ömrüňiz etdiýänçe balaksyz gezmegi kabul edin. Inha meň şertim. Şu şerti kabul edin, istediňiz ýerde görüşeli men gelýän. Men dyrnamyňy anatyp bilseňiz, burnumyňy anatyp bilseňiz, men sizi erkek diýem. Podmoskowyada diýe, 2 sany diýe, daşary ýurtly watandaş diýe tutuldy diýe. Olar diýe Doganlyk Respublikanyň raýatlaryndan diýe. Olaň biri 1988-nji ýylda doglan, beýleksem 1984-nji ýylda doglan diýe. Olar diýe adam öldürmekde aýplanýar, şüphe edilýär diýe. Tokaryowa diýilen bir ýolbaşçy resmi şolaň şol tutsak edilen Türkmenistan adamlaň, migrantlaň Türkmenistanyň watandaşydygyny bildirdi, aýtdy diýe. Myň Azat Isakow bilen hiç ýyly ara baranşygy ýok. Şoň üçin Azat ýokmy diýe ýok. Olar ýaly bolsa tapmaňsa, bir zatdan aýplanyp tutulsa, hökmany suratda registrasiýa edilmeli. Hökmany suratda kompýuterda çykýar. Derrew çykýar onda da. Erkin Isakow, Azat Isakow nirde? Men inisi bilen bolsa ýazaýyn diýe. Al in one hay. Garajoglan şeýle bolsun ýöne Azat köpden bäri görülen ok welin kelläňe her gelip pikir gelýär, gaty dogry. Diňe ýagşy dilegde bolmak galýar bize. Erkinjan wagt inim bizem şonu çözmäge çalyşýar. Bilýän zadyň bolsa paýlaş diýe Garajoglan. Türkmen tu hakyky aktivist Çölüf we Isakow näme iş edip halka peýdaly görkezler, gowy iş edip
eden bolmam mümkün ýöne dogrusy edil özüm görmedim olaň eden haýyrly işlerini. Türkmentuň sen aslında agaran taýgaryp bilýän oglan diýip men taňa düşünýän. Indi sen aýt. Näme iş diýende sen nämäni göz tutýan? Sen kriteriýaň nähili? Sen kriteriýaň nämeden ibarat? Ýogsa sen kriteriýaň şu YouTube'dan wırraçylyk edip oturan absurdçylar ýalymy? Meselem biri çykyp gürleýär. Biri watandaşlaryň ejesine etdi. Liderleň biri. Beýleki liderem ondan yza galyp barýan ýaly watandaşlaryň gyzyna etdi. Inni sen kriteriýaň näme? Şomy sen kriteriýaň? Şolar ýaly adamlar göreşýär. Şu YouTube'a çykyp aýagarlygyna agyna gelen zady samraýa, öz halkyna ätgermeçilikli çemeleşýär, ýalan sözleýär, ýalan propagandany halkyň aňyna ornaşdyrjak bolýar, halky güýmejek bolýar, öz ýa keseki haram bähwitler üçin. Şuňa sen göreş diýäňmi? Şunu sen göreş diýip hasaplaýanmy? Inni käbirleri şonu göreş diýip hasaplaýar. Şolary, şo maskaraçylyk, absurd edip berýär, absurd işler bilen rekord goýup beren opozisiýaçylary, aktivistmoklary, wejaralary, absurdlary şolar göreşýär, iş edýär diýär. İş edýär olar. Olar göreşenok, olar iş edýär. Belki olar göreşýär, ilgün bähwidi üçin göreşenok. İlgün bähwidi üçin iş edenok. Olar öz haram bähwidi, kesekilen bähwidi üçin olar iş edýär. Dogry aýdýan, arada tapawut bar. Rozgelli Çölüf bilen Azat Isakow nämetdi? Türkmenistany gana çaýkasam, Türkmenistanyna gan nöküşlük bolar. Gan nöküşlük edeli, hakyna tutma adamlar bilen serhedin, döwlet serhedini ýaryp geçeli, bir kanuny ýolunda. Hani gideliň Türkmenistanda ýörüň gideliň, bizi hiç kim saklap bilmez zat diýip aktivist bolaýjak, häh diýende mäh diýip bilin berk guşap göreş meýdanyna çykajak watandaşlaryň anyklanyp şolaň ispiseginiň taýýarlanyp haramdaň we haram ýegenleriň diktatorlygyna satylmak üçin görülen taýýarlyklaryň hemmesiniň üstüne açdy. Şugun kugün Türkmentu. Şugun kugün Türkmenistanyň watandaşlary hakykata, adalata, demokratiýa, adam hukuklaryna ymtylýan we gowy ykjam taýýarlyk görüp beren hakyky göreşijiler. Köpçüliklerin şu wagt tutulup deportasiýa edilmeýän bolsa, şu wagt eçenni daşary ýurtdaky Türkmenistanlara garşy kurnalan, dudoklan %90 mäşi puja çıkan bolsa, Rozgelli Çölüf, Azat Isakow ýaly oglanyň hakikatlary, şu opozisiýaň, aktivistden arasyndaky sokulşuklary, yalançylyklary, kezzaplary aýdyp şonu halka görkezen üçin özlerini nädip şolaň dudogy düşürenliklerini aýdanlar üçin hakikatyň hatyrasyna hakykata aýdyp sizem ýanmaň, sizem tutulmaň, sizem allanmaň diýen üçin şu wagt köp adam arkaýyn daşary ýurtda. Şolara ta bolsun aýdyn. Halka peýdaly. Sizin halka peýda diýmek näme sizin nemäňize göre? Onda sizin hem halka peýda diýmek, halkdan pul ýuwnap, hakyna tutma, goşadyrnyň içinde aktivist bolmakmy, aktivist teatryny oynamakmy? Opozisiýa bolmakmy? Absurd zatlar aýdyp. Näme edildi şu wagt eçenni? Özüni göreşýär, iş edýän adamlaryň haýsy biri halkyň bähwidine iş etdi, bırzat etdi. Özüni we töwereňindäki adamlary maskara etmekden başga näme etdi? Türkmentu, aýtsana, ýatsana.
Senem çöp çalama uruyan käwa. Zamykany'a berýär sende. Azadyň ýok bolmagy bloggerler opozisiýa üçin imit PR boldy. Syýasaty her ýere çekdiler. Mene göremok olar ýalzat. Döwladagy inni halk ýadady bu ýamanlaşykdan birek biregi tankytlap ananar ýaly adam galmady. Kim kimi tankytlaýar? Özleri yalan sözläp oturlar. Türkmen tu. Özleri öz gazan çukuruna özleri düşüp otur. Özleri maskara bolup otur. Biz olon peýdasyna aýdýar. Maskara bolmaň diýär olara. Halka alacak bolmaň, halka yalan sözlemäň diýär. Bu aýdan zatlarynyň hemmesi diýen yalan ha oğlum. Yalan da yalan diýmellämi? He? Türkmen tu onda bolýa, ýoluňyz açyk bolsun. Halky haramda we haramzada ýegenleri işini gördü, sizem üstüne goşun, has beter bolsun diýeliň. Şumu sen türkmençiligiň? Şumu sen ilgün bäkbit düşünjeň? Onan arýaly adam galmady. O näme üçin onan arýaly adam galmady? Sen haramzadadan ýagşyzada ýatajak bolýan. Ters tebigatyň kanunyna ters. Ogolky kezzaplardan sen halaskar ýatajak bolýan. Bu halaskar ýatajak bolýan adamlaň özüni halat edip bilmeýändigini, özüni halat edip bilmejek derejede jenaýatyň, kezzaplygyň, maşenlikligiň içine çümüp gark bolanyny göreňok. Halk ýadadymyşyn ýamanlamakdan. Kim kimi ýamanlaýar? Hakykat aýdylýar. Ters bir ýeri bar bolsa, yalan bir zat aýdylanma bolsa, aýt, şu taý yalanny. Tutuk görköz. Umumy görüleme. Her kimiň gowy tarapy bar. Bardyr gowy tarapy. Bardyr gowy tarapy. Ýöni kameraň öňüne geçip, men halkyň halatkary, men halky halat etjek diýip, halky allamak. Şunu edýän adamyň hiç bir gowy tarapy ýok. El bilen tutarar ýaly, öwler ýaly hiç bir tarapy ýok. Halky, dünýäni adamzada allajak bolýan şeýle haramçylyga, allawa net edýän adamdan hiç wagt eýlige garaşma. Onu sen öz jelladyňa aşyk bolupdyň. Çünkü karşılıklı bolmaly yaradylış şeýle. Men näme diýän, dutarym näme diýär. Aýraşam. Dün mege men siziň üçin poha girip özümi bulayan şu zatlar maňa gerek däl. Siziň üçin edýän diýip minnet edip çykyş etdi. Men yüzümü görkezjek däl, protestda gatnaşjak däl. Ondan aýraşam. Türkmenistana baryp şol ýerde göreşjek diýip atmaska tapmaň. Bahana tapmaň diýip haýwat atdy. Bu ýene de azat Orazýaly provokasiýalara jogap beräjek adamlary öňe çykarmak üçin bir strategiýadyr diýe. Ömrüňiz ok bolsun. Özüňizi gorap bilmeýän bolsaňyz, allanmaň şular ýaly geplere diýe. Gyýyňyzy plan edeýinem diýdi. Şo dünkü çykyşyndanmy? Maňa bir gijik neme berdiler bölek. Bilemok. Günne 3-4 gezek çykyş edip başlady. Näme peýdasy bar? Bilemok. Soňra maýdýa işim aladam nämen ba diýip näme diýe hepde de bir gezek ýa seýrek çykyş edýänler. Göreş däl, şu YouTube'dan çykyş etmek göreş däl. Näme düşündirjek bilemok. Bular muňa göreş bolanok.
Bu diňe edilýän işiň düşündürşi bolýar. Bu media bu, media. Media bilenem, metbuat bilenem görüşip bolýar. Ýöne siziň edýän zadyňyz, siziň edýän görnüşiňizde däl. Siziňki absurd, siziňki ýalançylyk. On görüş bilen hiç ilnemesi ýok, ara balanşygy ýok. Şoň üçin perazagruska edin, täzeden ýüklen programmalaryňyzy, öçürüp täzeden işledin özüňizi. Näme diýin başga? Garaja oglan, aýly agşam şol ýanky adam efirden emetdi diýe minnet bir ýana, minnetem hiç bolýan ol beýlik aýdan zady, ol Hudaý saklan ol neme der ýaly. Adenoky Volk. Çemenöre kim nädip nirden tapyp bolar adat hakynda maglumat bilýändir diýe. Çemenöre de şoň ugrunda bilen bolsa paýlaşardy. Türkmen Tugdöwladaga senden haýyş türkmen halkymyza mertligi, anamlyk, namys, wyjdan, halal, pesbäl, nebis, milletparaz, garaz, bilimli, ylymly halkyň ýadyndan çykmajak şekilde çykyşlar etmek barada aýtsaň agam diýe. Orta tonlap eser bar, zat bar. Okusunlar, okumasalarym gepleşiklerimizde netip bolsa o zatlaryň hemmesiniň üstüne durup geçer. Türkmen Tug. Aýla agşam şuňky gepleşikde şuňky gepleşige hiç ýyly dahyly ýok. Ötünç sorayan İçeri İşler Ministrliginiň işgärlerine, Milli Howpsuzlyk Ministrligine, polis işgärlerine büzmeýinden täze gurulan jaýlar sowgat edildi diýe. Aýla akşamyndan welak Türkmenistanyň içinden basyşlar hazam güýçlenäýmese. Gaty dogry. Daşardaky duşmanlary, daşardaky adam satýanlary arassalamasaň peýdasy ýok. İçeride nämeseler edibersinler. Esasy güýç, iş güýji, kelle güýji, beýin güýji daşarda. Daşardaky edermenleri, daşardaky gaýratlylary agdybirlikde birleşdirip guramaçylykly ýagdaýda halal ýollan hakykat üçin guramaçylykly görnüşde hereket etmeli, şoň öňüni aljak bolýarlar. Başararlarmy, başarmazlarmy? Wagt görkezler. Men öz pikirim entäk türkmen halkymyza tejribe az, öň bu wakalar görmedik diňe daşyndan halk media ulgamy ulanyp başlady. Tügeleme türkmen halkymyz başga halk ýaly däl, o köpürlügi güýçli diýe. Adenoky Volk, Azat Ishakov'un nirdedigini bilemizok. Prezident aparadyna ýüz tutuldy. Bütün degişli edaralara ýüz tutuldy. Şahsy ýüzlenmeler görnüşinde guramalaň adyndan ýüz tutuldy. Resmi görnüşde. Henide çende jogap ýok. Jogap gelse halk bilen paýlaşylar. Tokmak Döwletaga Murat Kurbanow bilen araňyz oňat bolsa hiç bir soramadyňyzmy näme üçin halky ağlaýaňyz diýip. Murat Kurbanow bilen Timur Serkerden araçy bolmagyny biz diňe düşünşdik. Men özümiň kimdigimi tanatdym. Özümiň maşgalamyň eginleşlemediň geçen syýasy ýolumyzy, syýasy tejribelerimizi gurrun berdim. Bul işler nähili edilýär, nähili bolýar, nähili edilmeli. Şo zatlary gurrun berdim. Galan zat meni gyzyklandyran ok. Hemme zat göze görünüp dur. Göze görünüp duran zat üçin bir zat aýtjak bolup oturmagyň manty ýok, tokmak. Şoň üçin sadece ol.
Özü düşünmeýändir öýdýäňmi? Skorpion giyjä galyň. Eýýäm 2 saat bolup gelýär. Salam. Salam sagajak ol. Batyr Garabek yamanlar hereket edýär, gowular eli uzynyny gatyp otyrlar. Gaty dogry aýdýam. Gaty dogry. Eee, gowy adamlaň, gowy adamlar diýär. Gowy adamlar gaty özüne göwnü ýetýär diýär-de. Sebäbi men Allahyň öňünde, Yaradanyň öňünde özüm päk, Yaradan meni gollar, zat şoň üçin arkaýyn. Şoň üçin känbir aktiw işeň nemet baranok diýär-de. Nefsiniň ýyzyny alganok diýär. Ýöne nefsiniň ýyzyny algaýanlar diýär, derro biri-birini tapyp, derro biri-biri bilen şäriklik edip, derro diýär, gowy ýa-da erbet bir işi diýär, gowy bolmaýan işleri derro başaryp bilýärler. Şoňam aňyrsynda ýatan hakykat, päli ýamanyň biri-birini tapyp, biri-birini gollaýşy, pis-pisi tapar sohbeti diýilşi ýaly. Yaman niýetli adamlaň derro biri-birini tapyp, biri-birini gollaýşy. Şoň sugutnamady bu adamyň tebigatynda bar. Tokmak hormatly tesvirçiler akylly nakyllarymyzy ýazman tema boýunça peýdaly. Azada nädip kömek edip boljagy barada ýazalyň. Onu deport etseler hiç ýyly kömek edip bolmazsoň. Bir anyklaly nirde nähili ýagdaýda. Ondan soň galanly görüberýär. Batyr Garabek ondan Hudaý pygamber ýaly arasda birini urodýança garaşalyň. Pygamberliň nemeti ansat bolmagy durmuşy. Pygamberliň durmuşyny okap gör. Peygamberler gaty erbet ýagdaýlary, zulümleri, kynçylyklary başdan geçirdiler. Peygamber garaşmaga gerek ýok, her zadyň wagty bar. Her kim etmeli işini edip ber. Hökman bir adam edýän işini, görüşini ýa ilgün bähwitli görüşe goşýan goşandyny hökman YouTube'un öňüne çykyp YouTube'dan aýtmaly, reklam etmeli diýen zat ýokdur. Ya şu täze standartmy? Şu YouTube'da aýdylmasa şu zat kabul edilen ok. Hökman bir virtual nemesi bolmalymy? Gerek barmy şoňa? Yürekli adamlar köpülenç perişte ýaly adam klasyna giren oklar. Adam täsin zat. Garajoglan türkmen tokmak illeşim azat özüni deport etdirer ýaly sada oglan däl, onu häzir ýollaşlar adamlarynyň eli bilen saklap otyrlar. Bir ýerde men pikirimçe diýe, ýollaşlary bir ýerde saklap otyrlar onu diýe. Belki azat girenýändir diýe. Belki. Ýöne azadyň ýerini anyklap bilsek, azady 3-nji wurýurda alyp çykmaga kömek etjek tanışlarymyz bar. Şolar biz näme durýanym bolsa, näçe durýanym bolsa, biz şoň garamatyny, jogapkärçiligini öz boýnumyza alýar, azady biz alyp çykýas diýdiler. Şoň üçin azadyň ýerini zadyny anyklap bilsek ne diýip bolsa, azady 3-nji ýurda alyp çykmaga mümkinçilik bar ýaly. Batyr Garabek sebäbi Rossiýa ýaly döwletlerde tanışlan arasyndaky gatnaşyklar resmi işlerden has çalt çözýär meseleni. Şonu ýatdan çykarmaly. Batyr Garabek döwletdaga gowular 50 uzyny gatyp otyrlar diýemde sen diýenini aýtjak bolmadym diýe. Näme diýjeňi düşünür gowja. Şoňa görä menem aýdaýyn tesvirlere seretdim.
He. Ak diýen bir watandaş ýa-da sen näme hereket etdiň, oňa muňa tökmet yapmakdan başga boş diýe. Hakykat siziň üçin boş. Halk siziň duzoňuza düşmesin. Halk siz ýalyky ýal ýaglary daşary urtda şonça çekip gören adamyndan gazanýan ujupçylyca pulunyň ujundan çagalarynyň bokurdağından kesip size ağırlatmasın diýip aýdylýan zatlar hakykat bolan soň size şol tökmet bolup görünýär. Size göre ak-kara, size göre gün ýok, ol günnäl, ol başga zat. Siziň üçin haramzada, ýagşyzada. Şoň üçinem gynansak da siz ýalyky satançylar ziýan berip bilýär, azat ýaly, oraz ýaly oglanlarymyza, watandaşlarymyza. Izya Şinipelsin. Döwlet sen etmeli zadyň diýe. Murat Gurbanow, maşennik makky, Röwşenay şolaryň hemme zadyny ýüze çykarmak, pul nirden gazandylar, mallary, jaýlary. Men işim däl. Birinji bilen hemme zat bilinýär. Rozoway geçenki güni aýlymyzda ujundan aýdyp goýdy. Şol adamlar bilen bile işleşen, şol adamlaryň zakat berip soň puluny tölemänini, beren zakatlarynyň puluny tölemäýişi zady hemme zady aýdan eden bir topar adamlar bar. Bul iş hukuk goraýjylaryň, kanun goraýjylaryň işi. Izya. Şolar anyklar, şolar gerekli resmi işleri jenaýat jogapkärçiligine çekmelimi, näme etmeli? Şonu olar ketgitler. Men wezipem däl bu, men etmeli işim däl bu. Biz habarçy jurnalist hökümünde hakykatlary halka garşy, halkyň göreşini, halkyň hak hukuk ymtylşyna garşy gurulýan dozoklary, watandaşlaryň daş töweregine gazalýan garymlary, çukurlary, dozoklary habar bermek, öňünden duýdurmak, adamlar ýakylmaz ýaly. Şu zatlar we öz media metbuat tejribemizi, guramaçylyk tejribemizi daşary urtlardaky watandaşlarymyz bilen paýlaşmak, nähili täsirli görüş, nähili täsirli diktatorlyga, haramzadalara garşy görüş alyp barlar. Şu zatlaryň üstünde biz energiýamyzy harjatak, has gowy. Bul adamlar kimdigini, nämedigini ýadyňyzdan çykaryň, bul adamlaryň geçmişini. Häzir ekranyň öňünde bolup oturuşyna seretseňiz, başga hiç ýyly subutnama gerek ýok. Ananyň maňa. Kellesi işleýäne ýetik şo. Kellesi işlemeýäne, hakykaty görmeýäne, düşünmeýäne, hakykaty seljerip bilmeýäne. Şu diýen zatlaryň hemmesini toplap soksaňam peýdasy ýok. Ýöne düşünjek adam ekranyna gören wagty 2 minut, aňyry gitse 2 minutda çözýär, düşünýär näme. Karajoglan türkmen ýollaşlar diýenim başga döwlet. Russiýada eli uzun adamlary bolan, ony öňden ýyzarlanlar diýe düşündim. Şolar tutup otýar diýen, ha? Adenoky Volk Maksat Bayramoviç Makky maşenliği tanaýanmamy diýe. Tanaýan köp. Biziň
Geçen gedekki gün ýalymyda tomoşa etdim, şo taýda da şoň bilen baglanşykly. Rozoway habarçynyň aýdan maglumatlary bar. Adat himmeden gizlenýän bolsa, onuň esasy sebäbi bardyr. Onuň gizlenmegine näme sebäp bolup biler? Edilen jenaýatmy? Migrasiýa meselesi bar bolan bolsa beýle gizlenmezdi. Nähili pikir edýän döwlet daňy ýok. Şol özüni ýydarlaýanlardan saklanýar. Özüni ýydarlaýanlardan. Ol polisiýa eşigine gelip bilýär, ýöne hakyky polisiýa däl. Garajoglunyň ýanky aýtjak bolýan zady şol. Bilýärmi? Zakaz boýunça pula satylan, zakaz boýunça Russiýa Federasiýasyna bolar ýalyky köp uly ýurtda bolar ýaly zatlar bolýar, köp bolýar. Şoň üçin özüňiz görýäňiz hemme ýerde, telewideniyede, YouTube'da hemme ýerde bar. Polisiýa eşigini geýýär, barýar, öz polisiýam däl, hiç adam däl. Kredit çekip berler adamlar, allap berler, her zat edip berler. Şoň üçin nätiýaje elden berenok, azat, men şeýle pikir edýän. Özüni diktatorlaryň ýallaklary, haramzadalara tutturmajak bolup, azat gizlenen bolsa da, başga sebäbi ýok. Ýygynyň polisiýa işgärleri baran bolsa, oň üstünden migrasiýa gullugyna arz edenlerler. Ardaçylar diýdi-ge, Moskwadan migrasiýa gullugy boýunça adwokat tapyp soramaly bolýar. Hemme zat ýola goýuldy, hemme zat sorag edilýär. Bir täzelik bolsa ýokman, size ýetirler, ondan arkaýyn bolun. Bärde hiç kim azatyň üstünden, azatyň ýagdaýyndan özüne bir bähwidem gözlenok, PR-am, reytingim gözlenok, hiç adam gözlenok. Bular ýalyky reyting gözüne bähwid gözlenen malty edilýän çykyşlaryň, taýýarlanýan gepleşikleň, efirleň formaty zady düp göter başgaça bolýar. Aýdylýan sözlerim başgaça bolýar. Şoňa düşünürsiňiz diýip umyt edýän. Ramazan juma döwlet ağa bu oýunyň öňü soňy birleriniň başyna kesiljek. Şeýle oýunlarda ýöneköy halky ulanmak gataňsat. Ýuwaş-ýuwaş jemläliň ýaýnymyzy adalet peşinde Kirillitsada ýazýanlar ters tesvir köpüsü gaty gyzykly diýe. Men elimden geldiginden goýmaga çalışýan Garajoglan türkmen Ramazan akkym dogry diýdiň diýe. Izya Schnipelson Boyko Borisov eden işleri teljerip gör. O näme bolýar? Men düşünemok. Kim o? Adenoky gol, şol maşennik bilýär nirdeligini. Maşennik diýär. Özü gurnan bolsa, özü arz şikayet eden bolsa, orada edişýäli. Näme üçin bilmesin? Bilýändir elbetde. Bir kitaby awtory bilýär, awtory gowy bilýär. Izya Schnipelson hukuk goraýjy işi başga jurnalistik seljeriş diýilen bir zat bar bolmaly. Men uğrum kriminologiýa däl. Izya kriminologiýa. Sen işiň, sen diýäniň kriminologiýa girýär. Inni hakykatdanam bir jurnalistiki seljerişe degijek bir zat bolsa, şoň uğruna giýje ünnüz işläp bolýar. Ýöne men ýanky adan aýdan adamlaň özüni maskara edip ýörüşlerini ekranyň öňünde görüp durkan, onu gerek ýok sebäbi özleri özüni maskara edip oturýarlar.
Başga näme merk gerekmi diýär türkmen. Indi şular ýalaky açyp, şular ýalaky göz görtele samsyklyk edilip oturka, o özleri özüni maskara edip oturka, oň üstesine olan kirli geçmişi barada maglumat toplasaň näme, toplamasaň näme? Şulan maskaraçylygyny, maskara bolup oturuşlaryny görüp diýen ekrandan şonu seljer bilmeýäne sen aýdýan materiallaryň hemmesini toplap soksaňam düşünmeýär şolar. Şoň üçin jurnalistiki seljeriş bular ýalaky bir mühim bir neme dälle. Ýagdaý göze görünüp durulan ýagdaýa, göze görünüp durulan maskaraçylyk baka. Oňa jurnalistik seljerişe näme gerek bar? Merk gerekmi diýär türkmen edil şolar ýaly. Aýdýanyň bir tarapdan dogry, hakykatdan hem bir wajyp mesele bolsa, ana şoň üstünde jurnalistiki seljeriş etmeli. Ol hükman gerek. Ýöne bu häzirki sen adam sanan adamlaň, onuň bu bolup duran zatlar biz şeýle de jurnalistik seljerişi häzir alyp barýar. Nähil alyp barýar? Şu daşary ýurtlarda özüni aktivist, oppozisiýa zat diýdirjek bolýan adamlar dürli bähwitlere hyzmat edýärler. Öz bähwitine de hyzmat edýärler. Bulan arasynda şu meni ulansaň bolýar, şol jynsyj gatnaşykda bir gezek ulanylýan neme ýaly, bir gezek ýönüşi bir gezegem bolsa diýen ýok, meni bir gaýrat edip şu hyýanatda, dönüklükde, adam satmaklykda ulanýyp köçede durup her kime öz hyzmatyny hödürleýänler we oň başga görli dürli variantlaryna bolan adamlar, sokuşçuklar meselem. Halktan pul ýugnarçyklar, şunu etdik, mini etdik, o tutullu, bu tutullu, etdik, beytdik diýilip aslında hiç bolmadyk zatlar. Umuman şulan hemmesiniň aňyrsyny biz araşdyrýar. Barlaýas, derňeýär. Ýanky aýdýan şu jurnalistika seljerişiň şu uğurda anlap barlaýar şu. Bizim şu edýän ýalymlarymyzyň hem efirlerimizin hem esasy maksady şu jurnalistiki seljerişe watandaşlarymyzyň has köp goşant goşmagyny ýola goýmak. Has köp maglumat, bir alynan maglumaty bir näçe çeşmeden tasdiklatmak. Bizim häzirki edýän zadymyz şo. Bulan aňyrsy, kimdigi, aňyrda näme etdik gaýdany, näme edeni, o zatlar şeýle de bilinýän zatlar. Canly şaýatlar bar. Canly şaýatlar. Eline geçse çyý etini ýejek adamlar bar bulan. Onuň bu meselede şoň üçin jurnalistiki seljerişe gerek ýok. Esasy jurnalistiki seljeriş haýsy uğurda bolmaly? Daşary ýurtda Türkmenistanyň watandaşlaryň esasy beýin güýji, iş güýji daşary ýurtda. Daşary ýurtda diňe Türkiýede iki sany bir-birine alternativ bolabiljek iki sany hökümet gurup boljak güýçde kelleli Türkmenistanlylar bar Türkiýede. Beýleki ýurtlarda da bar. Şularyň arasynda guramaçylykly, demokratiki, azatlyk, hak hukuk, halallyk, adam hukuklary görüşini guramaçylykly ýagdaýda ýola goýmak. Şolaryň arasynda garmoniýa sazlaşyk döretmek. Ýöne şuň öňünde iň uly päsgelçilik bolup duran satyşlyklar bar, sokuşluklar bar. Hiç biriniň ne aktivistlik, ne oppozisiýa hiç zat bilen nemesi ýok. Ýöne şul adamlary kameraň öňüne çykyp şunça yalan sözler, şunça özüni maskara etmäge mecbur edýän sebäp näme? Inha hakyky jurnalistiki seljeriş şu taýda gerek. Easy Schnipelsen. Şu taýda gerek. Şuň uğruna jurnalistiki seljeriş edilýär. Şoň üçin şu seljeriş edilen soňa minha ýankyýarly zadyň üstü açyldy. Azady koordinasiýon sowet diýilen sowetde $3,5 miň sana dokument oňaryp berjek diýip
Allap, pulunu alyp, soňra mişsat edip etmän azady satan sokon Koordinasiýon Sowetiň ýolbaşçylaryndan biri we oň şolary alaky sokuşlugyny öwrenenden soň töweregiň näkileňem şo wagtky Koordinasiýon Sowetde bolan we Koordinasiýon Sowet bilen egne işleşen adamlar şo sokulşyklary näme üçin halka ýetirmänligi, düşündirmänligi, ondan soňky şol adamlaryň etjek sokulşyklarynyň öňüne geçmänligini, öňüne almanlygyny, şoň sebäplerini hemme zady jurnalistik seljerş bilen häzir düşünjek we düşündirjek bolýar. Şo zatlara ähmiýetlimkä diýen men şol ýanky adyn tanak geçen ýyly-belli agaşek diýärem. Olary täzeden Amerikan täzeden açmaga gerek ýok. Olar edil şolary ýaly. Olar açylan bilinýän zatlar. Ramadan juma türkmençilikde bir nakl bar. Ýürmesini bilmeýän it öýüne gurt çağırar diýipmişler. Gaty dogry. Şo sebäpden ýöneköy adamy ulanmak gaty aňsat bolar üçin. Gaty dogry, dolu goşulýan. Ýuwaş-ýuwaş jemläniň mehriban doganlar. Batyr Garabek Dugludaga diňe arasda halal gowy adamlar öňe çyksa şolary ýyzarlan goşuluň diýäňiz. Men pikirimçe o adamlar ýene 10 ýyllanam çykmadyň. Batyr Garabek şu tesbiriňi bir ýerek belli edip bar. Soň ne diýip bolsa seň bilen saçak başynda şu ýazan tesbiriň aslında nähili ýalňyş bir tesbir bolanlygyny saçak başynda ýatlanyşyp ýatlar. İş edilenler reklamasy edilýär. Balaňy çykarman, ulylyň öňünde orta meýdan edilmän edilýär. İş edilenler. Wejaralyga iş diýilen o. Ha, iş diýilýär, olam işdir. Maskaraçylyk manysynda iş. Türkmen tu. Bu gidişde türkmen halkymyz adalatly, ynamly, görüýüplük, milletparazlyk, ağlamazlyk, hakyky arasda maglumatlar, syla, hormat, adam gymmatlygy şu aýdanlarmy her kim dolu ýerine ýetirse, sistema üýtgär, öz-özünden üýtgeýär. Öz-özünden üýtgeýär. Her zada wagt gerek türkmen tu. Wagt gerek. Psikolog ýagdaýda taýýar bolmaly. Baky Garabek akylly halal, Batyr Garabek. Akylly halal 40 gezek ölçäp bitjänçä däli ýaman adam köprüni 10 gezek geçýär. Bize ilki başda däliler gerek diýip pikir edýär. Bulay diýanyňam dogry. Şo dällerimiz bar, olaram etik. Ýöne şo dällerem nem etmelerle, pida etmeler, maşenliklere, kezzaplara. Şoň üçin hemmesini saklamaly, bir jemgyýetde hemme zat gerek. Ýöne başa täz etmeler kezzaplara. Kezzaplar, ogurlar, küntüler il ogursyz bolmaz diýär şolary ýaly. Olaram bolýar. Bolmaly, bolmaly zo. Ýöne halkyň ykbalyny ketgitlejek rolla, wezipede, ýerde, orunda bolmaly däl. Şonu düşündirjek bolýar. Türkmen tuýan kaýdam ýerine ýetirsek, ýurdumyz düzelmegi mümkin. Bolaýmasa aňsat ýakyn wagtda gowluklar görünmeýär uzakda ýaly bu wakalar galanam her bir türkmen halkymyza jan saglyk, güçlük, döwlet minnetda. Haza bir türkmen tu şeýle urdat bar. Sen men şutaýdaky 101 tomoşaçyň we tesbirçileň bilmeýän ýagdaýlaram bolupdyr. Belki bilip aýdylmaýan ýagdaýlary bolup duranlar. Aýdylmaly zat we aýdylmaly zat. Şoň üçin şunu pikir etmeň. YouTube'a çykyp hemme zat aýtmaly diýilen zat ýok.
Onda näme mansy bar? Sen duşmana hemme zadyny açyk görkezseň, hemme zadyny. Edilmeli iş biziň üçin watan, türkmen halky we şoň bäkbidi üçin edilmeli iş mukaddes. Hemme zatdan öňde, hemme zatdan ýokarda. Şoň üçin edilmeli işler reklamasyz, piarsyz, reyting nemesi aladasy zady hiç zady ýok. Edilip gelinýär, edilip dur, edilip gelinýär, edilýär, sähetligine garaşylýar, sähetligin bolanna hemme zat bolar. Şoň üçin hiç wagt umytdan düşmeler. Bu şagarlaň sürüsi dargady. Bu kezzaplan oýunlary dargady. Kezzaplar arasalanny göreş meýdançasyndan bu neme däl, bu göreş gutordy diýmek däl, göreş inni başlaýar diýmek. Şu hapaçylyklar, sokuşluklar, adam satışlyklar aýrylsa, kimin kimdigi doly bilinip men halkyma ynanýan. Halkymyň çuňur paýgasyna, baý taryhyna, sunnatyna, medeniýetine hiç bir ýalan wada ynanyp özüni oda atmady. Esasy köpçülik. Bir gysym wejaraçylyk etdi ýöne, esasy köpçülik. Garaşýa, sizem garaşyň türkmen tu. Hakykaty gollan, aýdylýan hakykatlary gollan. Sizem hakykatlaryň üstünde bilýän hakykatlaryňyzy goşuň, inha esasy göreş şol. Hakykaty jar etmek, hakykaty gollamak. Garajoglan türkmen batyr dälim ennip özüňi oda atmak dogry dälmika diýen edilýärdi. Azat ine gönü mysal. Oglan gyssanar, gurban bermäge de onda da hakyky watançylary gurban bermäge gerek ýok. Gyzyrlan gymmatly aktivistleri gurban etmäge, pida etmäge gerek ýok. Batyr Garabek mene şu halka ayağa galdyryp, oýandyryp bildi dünýäniň iň erebet maşennik adamynyň ýerine düşüp gollajak ekstremalny ýagdaýlarda ekstremalny çäreler edilmeli. Halk edil häzir diri maslyk ýaly. Ýalňyşa, ýalňyşa, ýalňyşa. Seňem onno ýoluň, seňem logikaň häzirki absurdçylar ýaly. Edip beýdip halka allamaly, bir pursat dörese häkimiýeti ele geçirmeli. Ýöne global siýasatdaky, halkara siýasatdaky planlar onlarça, yüzlerçe ýyl öňünden edilýär. Göwrümi giň bolanlar. Häzirki Awganistanyň Taliban işi meselem dünkü plan näl? Näçe onlarça ýyl mundan öň, ýarym asar belki bir asar mundan öň planlanylan, belki has öň 500 ýyl, has öň Hasanna İslam dini mezheplere bölünenini planlanny belki de. Belki şu wat planlanny nerden bilýäňiz? Gaty uly oýunlar bar. Bu görýän adamlaryň hiç bir syýasy roly ýok. Bolmadam. Bular uşak düşek owurluklar, jümrülükler, satışlyklar, sokuşluklar bilen meşgul. Şoň üçin hem öz adyny, awraýyny, hemme zadyny satabiljek, baskylabiljek adamlar. Oýnutky bular. Bular çekilli, ýa bular aýrylly, bulara çäre görüldi. Inni awwa gyýkwak gutordy, maskaraçylyk gutordy. Türkmen halky oýunyny okýaly görüň be. Näde dogry be? Halk yalan wadalara ynanany. Halk umman, halk hazyna. Biziň sadymyzy, sunnatymy, taryhymyzy, edebiýatymyzy, hemme zadymyzy döreden şu halk. Hemmesiniň eýesem halk. Bütün parasatly sözleň awtaram halk.
Awtar gowul ya hemme zady. Şoň üçin ýalan wadalara ananan onno Sire ýaly, Liwiýa ýaly, eýleki beýleki o Owganistan ýaly, artyň harman ýaly bolsunmy Türkmenistan? Şeýle bolsun bunda. Ha? Gawat gelen urup geçip isän zady netsin. Sen owaňa, maşgalaňa şeýlemi? Batyr Garabay. Şeýlemi? El ýeterli bolsunmy? Gawat gelen adam sen öýüňden, maşgalaňdan, melleňden, owaňdan geçip gitsinmi? Şolar ýaly bolsunmy? Bolmaz ha o. Heňe gelmeli. Tebigatyň kanuny. Allah Taala Allahu düzgünü var. Şuň daşynda, şuň tersine gidip iştad edip bolanok. Tokmak Bayramalaly arada bir kagaz habar aýtsaňyz ony satypdyrlarmy? Entegem ol şolar bilenmi? Bilenmok. Bakydan soramaly. Baky bilýär o zatlary. Bilenmok. Bayram akyllanar diýip umyt edýän mundan soň hakykatlary görür. Ýene öňkü başdaky inemesine gaýtyp geler diýip umyt edýän bilenmok. Gelse geler, gelmese de özü biler. Jezasyny özü çeker. Tokmak efiriň soňunda da biziň hem azadyň gününe düşmegimiz ýaly özümüzi düşmedimiz ýaly özümüzi nädip goramalygyny, näme etmeli däldigini internetde nädip tutulup bolýanyny aýtdyň. Ine erkek gurrun tokmak. Ine gata dogry. Inni özümden misal berip başlaýan. Öz nomurlamy, şahsy ulanýan nomurlamy enjamlamy umuman internetden, umuman elektroniky ortamdan, älemden meni tapyp, anyklap, meni ýyzarlyp bolaýjak hemme zatlary men el ýeterli däl ýagdaýa getirýän. Sizem şey etmeli. Ine şuň biz StreamYard diýen bir programmaň üstünden gönümel gönýälim edip otyrys. StreamYard hiç hili maglumaty şu ýere gatnaşan tesvirçileň ýa-da gatnaşyjylaryň hiç biriniň maglumatyny üçünji bir tarap bilen paýlaşanok. Men şoň üçin şu programmany gowy şu programmany ulanýan. Bolmasa menem gaýtam bolsa bir sosial ulgamyň üstünden ýa-da üçünji taraplar bilen maglumaty paýlaşyp bilýän, şolara maglumat satyp bilýän başga programmalarym ulanyp bilýän, olaram ulanyp bilýän. Ýöne ulanmak. Näme üçin? Men üçin ilki bilen şu taýyk gelip göni aýlymy alyp barýan tesvirçileň, gatnaşyjylaň, öňde barjylaň, watandaşlaň howpsuzlygy birinji ýerde durýar. Ikinji öz howpsuzlygym. Indi men öz howpsuzlygyma näçe ýyllar görüşiň içinde görmediňimiz gördi galy diýen ýaly edip bir zat etse bolar. Şeýle de biz kelle boltukda gezip ýörýäni esasy halky goramaly. Köpçüligi köp adamy goramaly. Bir adamy däl. Şoň üçin garda ýören ýöne ýygyňyzy belli etmeň. VPN ulanyň hemişe men aýtjaklarym. Gawat gelen adama içiňizi açmaň. Öz telefonuňyzy ulanmak üçin ýanyňyzda owadaşyňyz bolsun, dostuňyz bolsun, kim bolsa şo bolsun, şoňa bermeň. Ananmaň öz şahsy zadyňyzy hiç kime bermeň. Nähili öz içki geymiňi başga birine giydirmeýän bolsaň, şolar ýaly ol sen öz şahsy syryň zadyň şonu hiç kime bermeň. Şonu ulanyrman. Diliňize berk bolun. 5 watandaşdan
4 watandaşyň dilini tutup bilmän, gompormak üçin, pantawas etmek üçin bilýän zatlaryň dilini tutup bilmän mehemäň şugulçylaryna ýa başga ýerleriň şugulçylaryna bilip bilmän ýetirýändigini ýa uly güýçler tarapyndan öňe sürilýän proýektleriň oýnatgulary bolup ýörenini bilmän şolara diliňizden bir zat sypdyrmaň. Etçeňiz içiňizde bolsun, hiç wagt syryňyzy, geljekki planyňyzy hiç kim bilen paýlaşmaň. Ýatdykdaşyňyz bilen paýlaşmaň. Ine men aýtjak zatym. Ýene birden tokmak. Hakyky manada göreşýän adamlar göreşip berler. Özlerem gow ykjam taýýarlykly. Sehetli gün gelende, şolar meýdana çykanda, şeýle bir buýsanarsyňyz, şeýle bir begenersiňiz. Bäh, türkmende de bular ýaly adamlar bar eken-aý. Türkmenlerem bular ýaly bilelikde agdy birleşip guramaçylykly, dünýä derejesinde, professional derejede iş edip bilýär eken-aý, taýýarlyk görüp bilen eken-aý diýip buýsanarsyňyz. Şoň üçin ruhdan düşmän. Her kim öz üstüne düşen wezipesini edýär. Başarýan işini edýär. Siziň hem mümkinçiligiňize görä iň uly goşant goşup biljek zadyňyz hakykata gollaw bermek, gollamak, hakykaty, hakykatlary ýaýratmak, gollamak, hakykat göreşini gollamak. Iň esasy ýara haramdaga, haram ýegenlerine we Türkmenistan döwletini hem halkyny gul etmek isleýänlere garşy uruljak iň uly zarba hakykatlary aýtmak, aýdylýan hakykatlary gollamak we ýaýratmak. Matumul Prawy, Salam Döwlet Baýan Murat Gurbanow $500 berjek diýipdi. Ýadyňyzda bolsa we şol puly siziň agyňyz berjek diýipdir. Soňam Azat Ishakow agaňyza aýdypdyr. Murat Gurbanow maşennik diýip şol hakda aýdaýyň diýe. Bilemok, men o zatdan habarym ýok. Hatta bir şol şatlyň videosyny şojaga diýerini kesip iýerdi. Diňledim, haýran galdym. Olara zat ýok, mümkinden. Ol bir toslama, ol bir erteki fantaziya. Näme diýdiler? Ýadyňyza düşýän bolsa. Men erkin sesde İlbeg bilen, Kamil İlbeg bilen şu işlere YouTube'un üstünden gollaw bermäge başlanymda makky maşenlik we şoň töweregindäki küntüler, şugulçylar sürüsi näme diýdiler? Döwletiň agasy Owganstanyň üstünden Türkmenistana hüjüm etdirjek bolýan eýdýän, beýdýän, bular ekstremist, bular inha olar bilen, bular bilen terrorçylar bilen näme wazat diýip şey diýip şyltak atdylar. Ýadyňyza düşýän bolsa. Düşmeýän bolsa da başta şeýle başlady şol işler. Bidem düşündirjek bolduk. Düşünen düşündi, düşünmeýänem düşünmedi. Hatta Makkyň küntüsi sekretary Röwşenay ýatan ýer ýaty bolsun Owganstanyň paşasy Zahir Şan geňeşçisi Joguzjan welaýatynyň deputaty, halk wekili bolan ýatan ýer ýaty bolsun Abdulkerim Magsymawa. Şoň Erkin Türkistan diýip bir töreden guramasy bardy. Şol guramanyň, ol gurama Sowet häkimiýetine garşy, Sowet syýasatyna garşy bolan soň bular Sowet Soýuzynyň tarapyny tutup şol guramany garalap, inha şol guramany mysal getirip şolar bilen bilen ara gatnaşygy we bular Türkmenistana şolar ýaly ziýan berjek bolýar zat eýle beri diýip toslama özlerinden fantaziya döretdiler. Nämemişin men agam, şo taýda adamlar barmyşyn, şo taýdan Türkmenistana çözjekmişin, eýlemişin, myşyn, hemmeti ýalan. Men Owganstanyňky türkmenler bilen gatnaşygym agamynkydan has güýçli. Agamyň edil bolar ýaly
güýji ýok. Bolaýana da olar ýaly plany ýok. Agamyň Türkmenistanyna öz adamlary ýetik. Agamyň öz resmi açylan oppozisiýa guramasy bar. Türkmen Hereket, Türkmen Demokratiýa guramasy. Demokratiýa göreş guramasy. Türkmen Hereket ady. Germaniýada guruldy. Ýalňyşmaýan bolsam 2014-nji ýyllamy. Resmi ýagdaýda, resmi dokument hemme zady bar. Bu soňky çykanlar biz açdyk ele-bele bu zatlaryň hemmesi bir reklama, PR. Ýöne agam o zatlary reklama edip berenok. Edýän işlerini aýtjak bolup öňüme berenok. Hiç da demedenok. Ýöne ne agamyň, ne men, ne biziň egin neslerimiziň, ne agamyň egin nesleriniň komandasynyň guramasynyň olary alaky hapa zatlar bilen ara balanşygy ýok. Kimiň ara balanşygynyň bardygyny siziň özüňiz ina YouTube kanallaryna, ekranlarda gördüňiz. Türkmenistanda gany öküşlük bolar, Türkmenistan eýtmeli, beýtmeli. Halk ayağa almaly. Kim üçin ayağa almaly? Halk kimin üçin ayağa almaly? Kimin bähbidine şu ýygy poklulary prezident etmek üçin 3-nji, 4-nji, 5-nji diktatorlyklary gursunlar, Türkmeni essinler, talasınlar, öňkü talanlary yetmedik ýaly. Hatam beter etsinler. Diýmek üçin ayağa almaly halk. Bulan oýunjak bolmaly halk. Halk bulan oýunjak bolmaly, köçe çykmaly, ýakmaly, ýykmaly hemme tarapy. Bular hem gelip ondan oturmaly, prezident bolmaly ýa-da häkimeti ele geçirmeli ýa-da häkimetiň bir garasynda durmaly, oýnatky bolmaly. Türkmenistanyň öz bähbidini gözleýän, arayan güýçleri. Batywalyjylara. Şeýlemi? Özleri aýtdy bulan, özleri suwud etdi öz agzy dili bilen. Şoň üçin men agamyň Murat Gurbanow bilen hiç ýyl olar ýaly gatnaşygam ýok, planym ýok, hiç de adam ýok. Meňem uzakdan ýakyndan olar ýaly planym ýok. Allah şaýat bilen bilýär. Bu ýazýan adam agamy, meni, umuman bizi, agamyň toparyny, biziň toparymyzy belki meni bilýänem bolsa agam bilmeýän bolmagy mümkindir. Ya meni bilmeýän agam bilýän bolmagy mümkindir. Ýöne bular ýalyky ýagdaýlarda hakykat bilen ýalanyň arasyndaky tapawudy, haýsyň dogry, haýsynyň ýalanlygyny seljerjek bolsaňyz oýlanyň. Oýlanyň. Seredin adamlara, aýdyp oturan zatlary, aýdýan zady bilen adamyň ýüzi, mimikasy, beden dili, bedeni organlary ılalaşýam, alalaşanokmy. Eger bir adam ekranyň öňünde ýalan sözläp oturan bolsa, şoň aýdyp oturan ýalanlaryna mimikalary bilen ýüzi, sypaty, bütün organlary garşy çykyp oturan bolsa, hakykatyň hatyrasyna, onda başga näme merk gerek, başga näme subutnama gerek. Şular ýaly göze görünüp durulan hakykatlar baka. Bu zatlar erteki, bu aýdýan zadyňyz. Bu aýdylan zat erteki, olar ýaly zat ýok. Şatyk Şyhyf öz kanalyna goýdy. Çynmy ýalanmy Azat Iskakow aňyza aýdypdyr Murat Gurbanow maşenlik beräýmen diýip. Olar ýaly zat ýok. Olar ýaly zat ýok. Şatlyk men aýdan şertimi ýerine ýetirsin. Şol şerti ýerine ýetirsin şatlyk. Soň video goýsun. Ol sapalak zatlar bilen meşgullanýar. O yalan gurrunlar, yalan propagandalar, fantaziyalar bilen. Agam owadan nepeden çykan adam. Agam bilen baglanyşykly Panty ni putaj daragoy diýilýäni. Karajoglan türkmen. Batyr halk maslyk däl.
Halk paratatly, sehetli güne garaşýar. Halk özüniň bähwidini öňe sürjek alternativ hereket gurnolanyna gün ýygyna düşer. Iliň güýji, fiiliň güýji görersiňiz şonda. Bu oýunlar şol hereketi döretmezlik üçin edilýän bilgeçliğin duzoklar, dilli guşukluklar, satışlyklar, satançylyk, watançylyk däl. Batyr Garabek agamjan olar halka ayaga gallyrsalar getirip olary döwletiň başyna dikmeli diýen zat ýok. Halk bir gezek ayaga galsa, innikide bek bolar, ruhsat bermez. Batyr Garabek, sen garpydy ýesiň gelýär şeýlemi? Sen garpydy iki görnüşde iyi bilýän. Puluň bolsa gidip dükandan satyn alyp, marketden satyn alyp iyi bilýän. Ýa-da dosýaryň garpydy bar bolsa haýyş edip, ýa mehmançylyga baranda, bir ýere baranda hödürleseler ýyp bilýän. Ýa-da ýeriň bolsa, tohumyň bolsa ekip ýyp bilýän. Inni. Batyr Garabek, gadyrdan tebigatyň kanuny alaky düzgün bilen bir zat bar, hasap bar. Ýalňyşanok, adam ýalňyş bilýär, ýöne bular ýalňyşanok. Şoň üçin inni sen elinde ýeriň ýok. Sen elinde tohumyň ýok. Garpy diýjek, men garpy sen adamlara aýdýan. Ina bir ay soň ýa-da bir näçe ay soň geliň. Awa men hemmäňize garpy diýdirjek, garpy sözdürüljek diýen. Batyr Garabek. Ýöne sen ýeriň ýok garpy ekmäge, onça adamy garpy diýdirer ýaly, garpy ýetişdirjek elinde ýeriň ýok bir. Garpy tohumyň ýok iki. Ýeriň garpy tohumyň bolsa, ol işi gurnap biljek, guramaçylygyň ýok. Birinden haýyş edämesiň. 3, 4 bitmedik ýogşanyň düýbünde dogmadyk togşan sen aýdýanlardy. Halk samsyk däl. Halk bilýär haçan näme edilmeligini. Şoň üçin näme ýöne näme? Halka alacak bolýanlar öz bähwidi üçin ýa-da keseki güýçlüň bähwidi üçin. Hemişe bolup duran ýagdaý. Tarihte da gaýtalanýar. Hökman halky alacak bolýanlar bar. Ağlamak diýilen sözüň, işiň maksady näme? Ağlamak. Ýöne koýunja özüňiz pikir edip görüň, biri näme üçin ağlaýar? Ya ağlajak bolýar näme üçin? Näme üçin, näme gerek bar ağlamak? Ýöne koýunja logika bilen düşünjek bol. Magtumuly ýene geldi. Menem şeýle pikir edýän. Azat Ishakow, Murat Gurbanow satan bolmaly. Sebäbi ol böwet bolan Murat Gurbanowa bu meniň pikirim. Bilemek. Oho, Arslan geldi. Arslanjan, 2 saat 40 minut boldy. Gijä galyň, gardaşym. Sen bilen bir gepleşik geçecekdik. Olum adamlar aýdýar, şu täze programmalara, täze näme başlamankaň Arslan bilen şol söz beren gepleşiňiz etseňiz diýip ýaman köp aýdýan adamlar bar. Şo näme edil şo gepleşikleri? Sen bilen näde habarlaşyp bolýar? Sen e-mail zat ulanýan bolsaň gaýrat edip men bilen bir habarlaşsana. Häzir men ýazaýyn şu nämäni e-maili. Kim habarlaşmak isleýän bolsa şu nämeden habarlaşsyn. E-mail bilen. Arslanjan senem habarlaş gaýrat edip. Onda mehriban doganlar 2 saat 40 minut boldy, ýene 3 saat ýetirip barýas. Köp sag bolun, goşantlaryňyz üçin, duýgudaşlyklaryňyz üçin, gyzylan gymmatly pikirleriňiz üçin.
Bilşiňiz ýa-da bu gün ýaýlmamyz strategiýa institutlarynyň işgärler tarapyndan tomaşa edilýär, öwrenilýär. Türli ýurtlaryň halkara gatnaşyklar, syýasat bölümlerine okudylýar. Ýörüýte şolarda bir almy iş gorajak bolýanlaram şundan peýdalanýar. Siziň demokratiýa, hak hukugy, adam hukuklaryna eşretli geljege ymtylşyňyz. Şu ýolla kezzaplan, owurlan, jümrülen arlygyna düşüp düşmeýänligiňiz, sizi alajak bolýan, türkmen halkyna alajak bolýan adamlaryň nähili metotlary, nähili wadalary, ulanýanlyklary, nähili tiltimleri ýollary, ulanýanlyklary we şoňa türkmen halkynyň esasy köpçüliginiň nähili reaksiýa, nähili jogap berýänligi şular bilen baglanyşykly ilmi seljerişler ýa-da jurnalistik seljerişler geçirilýär we şo seljerişlerde de esasy bir çeşme hökümine inaşy güni aýlymda watandaşlaryň tesbir hökümine gatnaşyp beýan edýän garaýşlary ulanylýar, şundan peýdalanylýar. İlgün bähwitli edilýän işlere şolary alaka öýgiderli ýagdaýda goşup duran goşantygyňyz üçin köp sag bolun, toýuňyzdan gaýtsyn, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Tesbirlerde ýazýan her harpyňyzyň sogaby toýlagyňyzda müň bolup, müň ösde bolup gaýtarylsyn. Allajan şu ilgün bähwitli hakykat üçin edilýän işlere goşýan goşandygyňyz üçin ähli sowaplary size ýatsyn, bize däl, size ýatsyn we görünen, görünmeýän her hili bela beterlerden sizi şu gazanýan sowaplaryňyz üçin, şo sowaplaryňyz gorasun, sowsun şo bela beterlerden. Öýüňiz awat bolsun, ojaňyz bereketli bolsun. Hiç wagt ruhdan düşmeler. Hakyky manyda görüşýän, taýýarlyk görýän adamlar, guramalar, guramaçylyklar ba. Wagt gelende görürsiňiz. Netip bolsa. Ekrandan, kameralaryň öňünde wejaraçylyk etmäge gerek ýok. Alahy hasaba Tewatın kanunlaryna göre hereket edilýär. Netip bolsa boş wadalarym ýok, sözüm ýok, ýalanym ýok, hiç adam ýok. Hemme zat bolmaly ýaly edilip dur. Wagt gelende görürsiňiz. Görün badyňyza da hemme zatyň durmuşa geçýänligine de şaýat bolarsyňyz bilelikde. Netip bolsa. Arslan Muradow, işten tapyp bilenmek hökmen habarlaşan ötünç soraýan hiç gürrüň ýok, ötünç soramy. Janyň saglygy. Arslanjan, Garajoglan azat, hakyky watançy, hakykatyň tarapdary. Oň üçin hiç birimiz biperwa, sessiz galmaly. Her biriňizi biri bar penansyna saklasyn, Garajoglan Garajoglan. Atymly Pragiş, agam siziň pikiriňiz Şatlyk Şeýheýew Türkmenistanyna hakykaty görkezip video çekse oňa çäre görüp bilerlermi? Ýeriň düýbüne sokarlar. Şatlyň öz gurrunlaryna çykyşlaryna aýdýan zady bar. Käbir watandaşlar soranyna men Türkmenistanyna diýip jogap berýär. Şoň gaty çuňurmansy bar. Şo ýagdaýa düşüniň. Köpüňiz şatlygy bir jadygoý ýaly, elinde jadyl taýak goýaly. Kabul edesi gelýär, görkezjek bolýar. Käsin käbir watandaşlar wady biz Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde Azatlyk radiosu näme üçin diktator aýranok, näme üçin rejim ütkedenok. Azatlyk radiosynyň wezipesi radiolar, telewidenýalar o zatlary edenok. O zatlar başga görünüşde edilýär. Ýuwaş-ýuwaş syýasy tejribeleriňiz, syýasy maglumatlaryňyz köpüllügiçe, baýlaşdygyça netip bolsa, hemme zady düşünürsiňiz, sähetligin gelenne oglan howlu bar, ýöne tuğdana wagtyny geçirdi. Wagty gelende netip bolsa, tamdyr gyzanna
yapylýar. Tamdyr ýok, un ýok, çörek ýok, suw ýok, süýt ýok, ýag hiç zat ýok intäk ortada. Ýok diýemde bu özüni göreşýär, syýasy taýdan göreşýär, iş edýär. Oppozisiýa aktivistler diýenler üçin aýdýar. Bulan bar edýän zaty bitmedik ýoşanyň düýbünde dogmadyk togşan halky edip bir allap, şolary oda itekläp, ýyndan bir şoň hödürini görüp bilmeripkä, şondan biz peýdalanyp bilmemkä diýen hasaplar bar. Ýöne o hasap Allahy hasaba ters, tebigatyň kanunyna ters. Şoň üçin Allah gorar, gorasyn Türkmenistanyň halkyny, ýöneköý watandaşlary baýlan hiçgili derdi, gaýgysy, nemesi ýok. Pul bolan soň olar dünýäniň her ýerine dagarkan ýaşaýar. Ýöne Allahan %70 götermi taşary ýurtlarda eklenç gözlegine ýa syýasy sürgünni dürli sebäplerden sürgünden bolan watandaşlaryny tez wagtda ata watanyna gaýtaryp, ata watanyny dikeltmäge, eşirediň hakyň, adalatyň, halallygyň öýjüňini, watanyny merkezine öwürmegini Allahan tawpik bersin, golluk bersin. Şoňa goşunt goşan watandaşlarymyza da sag bolsun aýdýan, köp sag bolun. Arslan Muradow Türkmenistanyň hakykaty her kim bilýär, video çekmäňdi diýär. Berekella, ömrüňiz ok bolsun. Gaty dogry. Şoň üçin göze görünüp durulan, bilinip durulan zatlar üçin oň üstünde bir jurnalistiki seljeriş, bir almy barlyk ýa kirmanologi bir zat iş geçirip oturmagy gerek ýok. Gazalan gymmatly wagtymyzy hakykat üçin sarp edeliň, hakykaty gollamak üçin, gollan hakykat üçin edilýän işleri men ýene bir gerek aýtylýan. Gowy videoda taýýarlap bilýän, gepleşik taýýarlap bilýän watandaşlarymyzy men çağırdym. Türkmenim kanalyna bile işleşmäge. Bir telewidenýe ýaly bir rejime, bir kada geçemizden soň biz telekanalymyzy aňsat durmuşa geçirip bilýär. Şota telekanalynyň işgärleri, gerek bolany paýdarlary, şoň aksionerleri bolun diýip men teklip edýän watandaşlara. Ýöne häli häzirde bir nimetip barýan adamlar ýok. Bir eliň bäş barmagy ýaly adam ba, ýa-da bir 10 adama ýakyn. Ýöne bu işler etmek üçin ýeterlikde 5 adam bilen 10 adam bilen edilen ok bu işler. Şoň üçin men size bir öz işiňizi kämilleşdirir ýaly. Hem özüňizi ekler, maşgalaňyzy, dogan garnaşyňyzy ekler ýaly. Hem bütün diňe bir Türkmenistanyňky däl, bütün dünýädäki türkmenlere peýdaly iş eder ýaly. Size bir iş mümkinçiligini töretip berjek bolýan. Gelin bilelikde şu iş mümkinçiliginden peýdalanalyň diýen öne bilenmek belki gerek gelir, gıdıklanyanlar adamlar. Ya her kim patron, direktor, prezident olasy gelýänler biljekkä. Ýöne bu işin başynda prezident, patron hiç kim ýok. Halkyň hyzmaty. Bizim iş stilimiz başgaça. Freedom tenem ýaman gijak alyň tenem Arslan Muradow ýaly işli güçlü bolmaly, aladana bolmaly. Salam giýçäşi 3 sagada ýetirdik ýene. Şoň üçin Mehribanda onlar Türkmenim kanalyny bir telekanala öwürmek üçin işgär gerek. İş başarýan, hakykatyň tarapynda bolan, owurlukda, jümürlükde, adam satmakda, ýallakylykda, zatda nemesi bolmaýan arasy adamlar. İşine ele başlasaň şolar ýaly dowam edýär. Şoň üçin gowy başlamak isleýän hakykatdanam özüne, halkyna, maşgalasyna, dogan garnaşyna we geljek nesillere peýdaly bir iş edeýin, sowap adanlaýyn diýen telewidenýe gepleşikler taýýarlap biljek watandaşlarymyz bar bolsa,
Kapymyz açyk gelsinler. Her hil tema bolup biler. Naharlar tanasyn. Diňe türkmeniň naharlary del, bolýan ýurdundaky naharlaram tanadyp biler. Türkmençe. Ýöne türkmençe bolmaly gepleşikler. Ilmy, tehnologiýa bolsun, ýa gezýän bolýan ýurduňyzy tanadyp bilersiňiz. Täsin jaýlaryny, turistik ýerlerini, taryhy ýerlerini, türlü temalar. Hökman bu siýasat jedelleşilmeli, siýasat nemetmeliler, ýa goşgu okap bilersiňiz, ýa powestlerden, romanlardan gowy, lewizli çeper okap bilýän bolsaňyz, okap bilersiňiz. Ses ýazgysyny berersiňiz, biz gowy suratlar bilen onu goýarys. Şular ýaly zatlar men näme diýin? Galandan öz fantaziýaňyz. Arslanjan sag bol, giýjäňiz rahat bolsun. İşe başlamaly boldy. Sag bol, işiň ilerik. Sag bol, Arslanjan. Matumul Praga bolýagam işiňize üstünlük, maşalaňyza agdyrlyk arzu edýän hemmämiz de bilýär. Hakykaty bilmek gyzykly, emma ony ýöretmek şuda kyn bu döwürde. Bu döwürde de, öňkü döwürde de şeýle. Şol Grekliň filosoflary, öňkü akyllarlaram şular ýaly hakykaty, dogry zatlary gurrun berende diýe kändir adam işini okenna töwerem. Ondan bolgusu zatlary diýe temany üýtgedip bolgusu zatlar gurrun berip gurýan bolýan. Merke diýe, üşki diýe. Şular ýaly. Şoň üçin aýtdym men. Bir döwlet, hökümet bir maşgalaň enatasy. Halkam çagasy. Bir enata öz çagasy nähil teretse, şoňam şolar ýaly miwesini alýar. Häzirki Türkmenistan döwletini talap oturan jenaýatkär, haram tokumy olan yallaklary, bütün kezzaplar içeridäki daşardaky şolara öz hyzmatdaşlygyny hödürleýän, ýa olar aýryp, olan ýerine men geçip, menem bir diktatorlyk edip göreýin diýen höwes edýän adamlar zatlar. Şolaryň hemmesi hakykata garşy. Köpçülük diýilende ana şolar ýaly adamlar halkyň aň düşünjesiniň ösmegini isläňoklar. Halk yalanlara anansyn, halk ertekilere anansyn, hakikaty bilmesin. Bir hakikat aýdanmagy şoňa hüjüm edin. Hakikaty tankit hasaplan, hakikaty ziýanly zat hasaplan diýip şeýdip halkyň aňyny zäherlemek, üýtgetmek isleýärler. Köpçüliň aňyny zäherläp üýtgeden malty hakykatdanam isleýän zadyny etdirip bolýar, bolgusyz zatlara ananlar bolýar. Ýöne Hudaýa şükür, häzirlikçe türkmen halky bu biderek wadalara, arlawlara, tuzaklara ananok. Ananmaz diýip umyt edýär. Görjegimiz gowy bolsun, eliňize güller bitsin, mehriban doganlar, tesirçiler. Gönýälim alyp bardyňyz. Azat Ishakyň nirde, nähili ýagdaýda bolsa da, janysa başy dik bolsun. Bir üýtgeşiklik habar bolsa, kim öňürti bilse, gaýrat edip habar bersin. Nesip bolsa, hemmede gowy bolar, türkmen halkynyň bähgidine bolar diýip umyt edýär. İlki bilen ilim günüm bolmasa aýym günüm doğmasyn. İli bilen gelen toýda bayram. Saglykda toýda görşeliň, hoşta bolun mehriban doganlar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli Allah ýarňyz bolsun.